Salam aziz vatandaşlar. İç çarşı. Şu gün käbir temaları var arada gürleşmek siz bilen. 1 Ağustos 2022 yıl edil şundan 1 ýylyň 1 Ağustos 2021 ýylda İstanbul'da konsulluğun önüne Yeşilköy'de şu wagt konsulluğun öňki ýerine biz käbir ýygnaklar etdik vatandaşlar, miting edildi. O ýygnakda da esasy maksat ýollaryň açylmagydy. Esasy üns çekilýän temaň biri ýollaryň açylyp, biram pasport alyp bilmeýän raýatlarymyzyň pasport almagy üçin edilýän talaplardy. Muny gurnoýjy Adem Çewik diýip Adalet platformasynyň gurnoýjysydy. 1 Ağustos 2021 ýylda. Bizem şol çağırışı Adalet platformasynyň çağırışyny Twitter'dan we beýleki ulgamlardan eşdip gatnaşmalygymyza karar berip gatnaşdyk. Ýani gollaw bermek, maksadymyz gollaw bermek. Çünki esasy organizasiýanyň organizatory şol çoğulunki çykyşyň organizatory Adem Çevikdi we Adem Çevik'in öýde hatda 1,5 metrlik, 2 metrlik plakadam ýasatdy. Türkmenistan diktatory hesap verecek diýip. Neyse şol ýygnaga esasy biz häzir size aýtjak zatlarym vatandaşlar bu ýerik şolunky gatnaşyjylardan Şeral Sadyň özünem häzir näme getirjek vatandaşlar. Şu taýyk YouTube'a häzir gelmekçi habar bar özünem. Käbir şu wagda çenli şol bir diýen zatlary, şol bir gaýtalýan zatlary bizem şoňa garşy käbir delillerimiz bilen öňe sürüp soraw bermekçi. Oý özü jogap bersin. Ondan öňörti ýasama oppozisiýa Halmurat Söyünow, Iklimowlar we şolaryň töhmetleri diýip ina şu wagt şu nämäni edip oturşymyň esasy maksady vatandaşlar şundan bir hepde odal men Halmurat Söyünow'a jaň etdim. Ýani Halmurat Söyünowyň özü bilen gepleşeýin, näme üçin şu zatlary edip oturýar diýilen düşünje döredi we özüne jaň etdim vatandaşlar. Onu size ýazyryň ha diňledik görkezjek. Özü näme diýip jogap berdi. Onu sizem diňleň. Hemmemiz bilelik diňläliň. Kalmada benim başka bir temam var. Ben guruluşup bolsa yurdalarımızda guruluşup yurtdan nerede? Dedim. Halkı içinden bir çıksara onu düşman edip görkölýär. Çıkmaga da ok diýär. Siz nähili adamsyz? Siz nähili adamsyz? Öçürdü. Sıçak doğunan skenler. Serediňini ýani men biz halçkan bir raýat hökmüne size bu hekaýanyň birazjyk öňüni dinledeýin. Men Dubaýdaky oglun diýmek bilen Halmurat Söyünow'a biz bir dada suwd etdik. Ýani men 2020-nji ýylda mart aýynda ýollaryň ýapylmagy bilen elbetde o pandemiýa, iş ýerleri ýok, hiç ýerde işlägen bolanok, hemme ýer karantinda. Şol wagtlar bizem gaty kösençli günler gördük. Özümiz işlemäne gelen raýat. Elbette YouTube'da şu zatlar başlady. Ýöne men onu Halmurat Söyünow ondan öňem tanıyan vatandaşlar. Nähil tanıyan? 2020-nji ýylda ýanwar aýynda men Türkmenistanda kam Halmurat Söyünow bir video çıkaranda onun öňkü ýapylan kanalyna bar vatandaşlar. Şo kanalynda men bir tesbir galyrdım. Tesbirgem şu Ferrero Rocher ady bilen men şoňa bir tesbir galyrdım. Diýdim ki aýdan zatlaryňyz dogrudur diýdim. Çünki bolgusul bir gyzykly däl bir tema barady. Gurundaşyp geçip otur öz kanalyna meňem öňümden çykdy. Men absolutna şoňa açan tanamok Halmurat Söyünowyň kimdigini. Ondan ýa Halmurat Söyünow vatandaşlar Halmurat Söyünow allydanym şu komentariyama video çekti. Men sorawmam şu.
Ýaşuly aýdanlaryňyz dowurdur bolun, siziň deňduşlaryňyz näme üçin sıçak bolupdyr? Häzirki ýaşlara goýun mirasyňyzdan hoş almasyňyz diýip sorag berdim. 2020-nji ýylyň ýanwarynda. Ferrero Rocher diýip nikli men ýazdym şonu. Şonom soň halmasyň şoň özüne de aýtdym. Şu kommentariýany ýazan oglan men diýdim. Hä, senmi şol diýip tanışdyk şoň esasynda da. Ýöne onuň halkyň sesi ýagny ýadyňyza düşýän bolsa baklaşkan suratyny goýup boş baklaşka gummol ýaly videolar çekilip edilýän wagty men ilkinji bolup 70-nji sesi meniň uradan sesim 70-nji bolup berleşdi. Bu 70-nji sesde menem halka sesleniş etdim. Onu elbette sesimi ýükletdim, zat etdim ýöne. Elbette şu barlayan, alınıp barlayan ýalňyş siýasaty tankid etdik. Sizi kösäp oturan şu hökümet ýene de organ işgärler siz şoňa hyzmat edip oturýarsyňyz, başardyňyzdan şoňa hyzmat etmäň, şoň işi tersine gitsin. Seýat diýsen olar sizem kösäp oturýarlar, siz organ işgär bolsaňyzam siziň arkaňyzda yeterlik derejede güýçlü biri durmasa, sizem köse ýaşa hökümet bolsaň organ işgäri diýip şu çipde bir gepleşik etdim. Bu gepleşigim halmasyň ay berekella da berekella diýip maňa ýyňdanam özüm ýene bir gepleşik etdi. Ha, şular ýala getmeli. Indi diňe gummolly oturmaly, bizni birazjyk maçymyzy ütgetmeli. Ni şular ýaly çykyşlar etmeli diýip halkada dinleýän şoň sesini diýip hatda ýene bir tapar meniň videomy, meniň ýiberen videomy özüm gollady. Soňlar bu halmasyň şoň özüni jurnalist Allah Murat Rahim tankid edip başlady. Çünkü özüni diktator ýaly alyp barýar, diskussiýa geçirmekden bir stolu başynda oturmakdan özüni gaça durýar. Geldi Käridi ol bir ýerden başlady. Netijede bir tankidle iş başlady. Bularam yani oturup gepleşmen halyna özlörçü indi biz başlatdık. Indi ha şu hereketen bilinki şoň üçinem biz siz bilen oturjak gelýibem halma Söýünüf diýilen adam Sapar Klimov ikisi hatta Kamil İlbeyi ýadyňyza düşýän bolsa şo wagt bir Muhammed Düýüji Sapar Klimov özü ýene bir adam bady ýadyma şonok gepleşik etdiler ýadyňyza düşýän bolsa. Ol ýerde de Sapar Klimov'un özünü nähil alyp baranyny görenler bilýändir. Häzirem YouTube'da bara video görün watandaşlar. Yani tumşu ýokarda hondan bäri tek ýurdun baş tutany prezidentidir noýdanok özüni alyp barşy. We inhada şu adam halkyň sesi diýip özlerini atlandyrýarlar. Ýöne bizi halkdan hasam eden oklar. Biz aslında halkyň içindäki adamlar. Neyse, etmän geçsinler. Olar özleriniň nähilek adamdyklaryny tagam suwd etdiler. Men size şu taýda bir suwtnama berýärjek watandaşlar. Dün meniň efirime, TikTok efirmede baky geldi. Bakam köp saatlar görüň berdi. Şol döwürde bolan wakalar. Men İstanbulda kan bayram Allah Aliýewiň üstü bilen bir giden maýka temalaryny öwrendim. Maýka temasynda da kemine diýilýän maýkany zakaz eden ýerini, köp ýerlerini efirlerde size görüň berenok. Ýöne şol adam ýene magdur edip taşladylar, ýani ziýana uğratdylar. Hatta şoň ýylynyň soň bayram Allah Aliýew gepleşip taýd edip ýylyny çykdajasyny ýapdylarmy. Netijede bir giden zatlar boldy şol ortada. Hanni $3 milyon görüňe çykdy ýadyňyza düşýän bolsa, $3 milyon teklif meselesi var. Ýöne $1 milyon hem aşağı düşmeýän diýip oturan Sapar Klimov. Şol jaňy kimiň edendigini size görkezjek watandaşlar. Şu ýerde seredin. Ha şol adam watandaşlar Metin Çetin diýilen adam. Şol adam konsulluğun adından jaň edip şo wagt bayram Allah liftaga jaň edip şolaryň pullu meselesinde 3 milyon görüňüni geçen adam, jaň eden adam diýip ha bakynyň hem şu maňa uğurdan nemesi boýunça delili. Şol adam Metin Çetin diýilen adam Türkiýede konsulluğun adından jaň edip pullu meselelerini halleder diýilen görüň bilen jaň eden adam.
Olam elbette Merdan Muhammedow'un Marmara Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi'nin Sosioloji bölümünü okuyan Merdan Muhammedow vatandaşlar. Inni Metin Çetin dilýäniňem Türkmenistan konsolosluk cep telefonu şu diýem Facebook'ta bilgisi var diýem. Bu bilgilerine çenli bar vatandaşlar. Ne seyredin vatandaşlar? Şol pul meselesinde Sapar Klimov näme diýär? Sapar Klimov Bayram Allalifa diýen zady. Sizin diýä näme bagtyňyz açyldy diýämi? Sizin diýä öňde şolar ýaly näme inni diýä sizin diýä öňüňiz açyldy. Inni size şolar ýaly teklip gelen bolsa diýip Sapar Klimov aňardan begenip jaň edip aýdýar. $1 milyon hem aşağı gaýdaýmaň diýär. Alalaşyp bolýandyr diýär. Ýöne onu nähil etmeli diýär. Siz şolar bilen duşmana gidin diýär. Onuň bir kagaza ýazyp beriň diýär. Onuň soň ýakyn diýär. Ýöne diýär telefonyny aýtmaň diýär watandaşlar. Bularyň maksady şu wagda şenli efirlerde walaýlaýla oturmaklaryň esasy düýp manyda şu watandaşlar. Bularyň Türkmenistana demokratiýa getirmek ýalyk bir arzuwlarym ýok. Olar ýaly hyýallarym ýok watandaşlar. Bularyň maksady şular ýaly gowy kalmagy edip arkamyzda ene şunça adamymyz bar, planymyz bar, ene Türkmenistanyň aýbyny atjaz, ene Türkmenistanyň korrupsiýasyny açyk görkezýäs diýmek bilen hökümetden gaýrat edin siz şu zatlar açmaň, puluňyz gaýrat edin de garada oturuň diýseler, oturjak adamlar şular watandaşlar diýip gara geçip. Şoň üçin bular meýdanyna şuňa çen hiç ýyl iş alyp barmadylar. Özleri meýdanyna hiç ýyl iş alyp barmadylar. Agdy birleşdirici, jewsleşdirici iş alyp barmadylar. Aýagallygyna diňe töhmet, öňe geçip barýan aýagyndan asyrşmak we şoňa meňzeşatlar. Ertir ýene de YouTube'da bir video goýjak. Şo taýda biziň Baky bilen gepleşen zatlarymyz dinleň watandaşlar. Baky Gyzyl Alma derneginiň hem gurulanyny aktiv hereket eden oglanlardan biri watandaşlar. Ýöne şol oglanlar Bayram Allaliýew, şol ýeni bir kysana oglanlar aktiv hereket eden oglanlar Sapar Klimov'un nähile Halmasyýowyň Sapar Klimov'un kiminäniň nähile hereketleri edip görenden soň bular ýüze urýarlar da gaýdýarlar olaryň ýanyna. Çünkü bularda netije ýok, bularyň maksatlaryny görýärler. Eger şeýle bolmasady Bayramam beýleki wakam henide çenli görüşler alyp barmadylar watandaşlar. Henide çenli şu görüşlerde özlerini görkezmediler. Bularyň edip gören işleriniň hakiki ýüzüni görýärler we şolaryň ýanyndan daşlaşmak bilen bolýarlar we olaryň ýanyndan daşlaşandan saňa ýok. Hatta Bakyň aýdyşyna görä, onam efirde mentide goýjak. Görüň, Türkmenistanyň dastawerin informasiýany berip oturan biri bar eken, munyň sesini efire bermedipdir bi. Bul alagadan şoňam sesini efire berýär, şondan soň ol adamyň özüni paketleýärler diýär. Kim bilýär türmede ýatyrmy? Näme boldy şondan soň ýitirildi şol adam diýär. Türkmenistanyň içinden informasiýa berip oturan bir illeşi şey diýem kyngyna goýýarlar. Häzirem şondan hiç kim habar alanok. Belki şol adamynyň çykyp görlemek we öz pikirlerini aýtmak mümkinçiligi bolsady, siz has bu zatlary eşderdiňiz, biz hem eşderdik. Inni watandaşlar, düýnüňki gepleşikde Allah murat rahim şoňam Farhat Durdiýew ikisiniň bile alyp baran gepleşigine Keminäniň stoluna galan bir surat, ýani şahatlyk şeýif barada, şonuň bilen işleşýänligi barada suraty da alypdyrlar diýipdi. Menem onu size häzir efirden görkezjek. Şo taýda näme diýär watandaşlar? Men size şol nämäni görkezeýin. Seredin watandaşlar, şol surat. Barmy? Seredin watandaşlar, şu taýda barmy? Şu ýerde şahatlyk çykdy diýär. Ýokardan gaýtsak, Türkmenistana dolanyp barma, gol çekişligi diýär. Keminäniň el haty bilen ýazylan Sparta typ cerrahy diýär, näme diýeni bilemok. Şahatlyk çykdy bir ýerden, dil hat berdi, täýäbi kardym bar diýär. Şahatlyk şeýif pul berjekmiş diýär. Ýani şahatlyk şeýif bilen kard berilip
Bular bilen pul verecekmiş ýa-mı, ya şahatlyk şyhyfdan pul alacakmışmy, ya şahatlyk şyhyfy bu taýda kardym bar diýip ýazdy, dilhat berdi diýe. Şu zatlarym şahatlyk şyhyf çykaryp aýdar diýip umyt edýän. Ýani yiti tankid etmeýän şahatlyk şyhyfam Türkmenistandan görüp oturan bolsa, olam jogap berer YouTube'dan ýa-da TikTok'dan. Ýöne inha şu taýda şahatlyk çykdy bir ýerden, dilhat berdi, ýa kardym bar, şahatlyk şyhyf pul verecekmiş diýilen sözi bar. Oturma izin ýok, o yüzden geri gönderme merkezine gitmiş diye biri barada gurrun edýän bolmaly. Biram maslahat Kakamurat Kadirov yalançy şahatlyk şyhyf diýen şu taýda da bir ady geçýär. Görşüňiz ýaly watandaşlar, inha şol Keminanyň el haty bilen ýazan öz haty watandaşlar şu. Inni. Şolam yeterlik delildir size. Keminanyň şahatlyk şyhyf bilen şol döwürlerde watan dönükleri diýip arlap ýören şahatlyk şyhyf aslynda olam pul üçin ylgap ýörmi? Pul berseler menem agzym ümýan diýip ylgap ýörmi? Owergülem şol wagtlar şu wagtky ýaly atelle ýatyp duranok, olam maşgalasyny eklemeň aladasyna bolup edip ýörmi? Bu zatlar şahatlyk şyhyf jogap berer, biram Kemine diýilýän Muhammed Merdan Muhammedow diýilýän oglan göweli intek syýasy düşünjesem durnuksuz biriniň bizi barada biziň aktivistlerimiziň mysal üçin 1-nji awgust meselesinde geçen ilki wakalara oyun gurnudylar diýip-de. Men size bir zat aýdaýyn, oyun gurnamaga absolutna wagtymyz ýok. Ne biziň, ne de halkymyzyň. Hiç kimin oyun gurnamaga halky ýokdur, wagty ýok. Watandaşlar oyun gurnamak üçin çykmadyk. Eger bu efirlere çykyp geplejegiň bizem ýalan boljak bolsady, ýa-da oyun gurnajak bolsadyk, onu biz watandaşlar başgasyna biljek gel ben öz adymdan jogap bereýin. Biziň aktivistlerimiziň köpüsi şu pikirde. Şu zatlar etmezdik. Efiri de çykmazdyk watandaşlar. Tankyd etmezdik. Yani çykyp geplejegiňiz ýalan boljak bolsady, ýa-da pul üçin ýa-da wezip üçin etjek bolsadyk, watandaşlar şu zatlar etmezdik biz. Biziň ýeketek maksadymyz bar, olam Türkmenistanyň içinde gidip duran adalatsızlyklar, haksızlyklar, deňsizlikler, hukuksuzluklar, kanunsuzluklar. Şolary biz inni biri aýtmaly, biri etmeli we şunu diktatura watandaşlar netijedir. Sebäbem öz halkymyzdyr. Biz getirdik şonu diktaturany şunu, şoň üçin biz halkyň içinde diskussiýalar gurnap başladyk. TikTok'larda, zatlarda şo ýola da şoň üçin girdik. Şol wagtlar hatda Keminanyň özüne men jaň etdim. Ýani Merdan Muhammedow diýilýän. Biz şo wagt biz halkyň içinden çykan adamlar gelin biziň sorajak bar. Siz ýaşuly adamlar bolup bize belki ön ayak bolarsyňyz, bize ýol görkezersiňiz diýip şol wagt biz özüni opposision lider toparyň başy diýip gören adamlara hemmesine habarlaşdyk. Ýani Muhammed diýja geldi sag bolsun. Pikirlerini aýdyp gitdi. Soň Allahumrat Rahim jurnalist, Akbel Sapar, Murat Kurbanov. Şuna meňdeşi iýleşsemiz geldi. We şol sanada biz Kemine de jaň etdik. Kemine şolary ýaly halmrat ýöňüni aýtsaňyz, biz TikTok'u şoň telefonyna gurnap berýär özümiz. Şonu atja danym ortak ýaýyn ýa-da bileleşip efir açylýar-da şo taýda watandaşlarymyzyň aşakdan ýadan soraglary bolup biler, biziň soraglary bolup biler, gelin jogap berip bilersiňiz diýip bolun. Meniň işim känidi, men seni tanamak diýdi ilki bilen. Men sen kimdiň tanamak diýdi. Biz bolmasa efir edip ýa belli bir işler edip ýör, ýaşlar hereketi bolup. Hatta men gowuştgan ady bilen Dubayda wagtymam käwir nemelere çykyş edip ýör. Sen diýdim gowuştgan jaň etdi şolary ýaly diýip halmra söýünfe ýetirdiýsem, şonum ýetirmedi watandaşlar. Keminanyň şolary ýaly eden işler saja ýok watandaşlar. Aslynda seresden men size bir zat aýdaýyn. Meniň indi şu wagt kanagatym şu. Şu hereketiň içinde bolamsoň şu kanagata gelmek kyn. Yani şu kanagata gelmek üçin köp saat başyňdan geçirmeli. Şu kanagata gelmegiň esas sebebi, düýnüm bakam gelip aýdyp gitdi. Kemine aslynda seresden Sapar Iklimov bilen halma söýünüfem kontrol edip oturan biri.
keminen özü şolara manipuliýer edip otuyor. Yani Türkmenistan'dan onun bir işleşen bir adamsı Badi Vaydan baka men ertir dünkü TikTok'ta gepleşi goýuyorum şo taýdanam dinläp bilersiniz. Hatta şol adam kim bizem tanışacak. Menem sen şu Türkmenistan'a diýä bul Muhammed neme Merdan Muhammedow diýilýän kemine lakamly. Birin diýä Türkmenistan'a bir nemämiz Badiýe. Şonuň İstanbul'da bir adamsy Badiýe. Şolar diýä biz baramyzda tagam diýä. Halma Söýünüf bilen Saparklyň bark bilen ok diýä watandaşlar. Bark bilen ok diýä. Yani keminäniň aslynda şu halkyň sesi topornam ulanyp oturanlygynyň bir nemesi. Bunu belki Halma Söýünüf bilen Saparklyň taby bilýänem däller. Ýöne kemine absolut no Halma Söýünüf we Aklyň dinlemän ölçü bir zatlar edip görünýän tutnamasy şu zatlar. Çünkü biz gepleşecek diýip oňa aýdamyzdan soňra ol Halma Söýünüf'e ýetiren ok. Ve şuňa meňdeş başga da bir giden wakalar bolýar. Owan standardyna gidenine gelip Halma Söýünüf bilen Saparklyň başga hili gurrun berýär. Bizden $1,5 milyon pul sorudy diýip gurrun berýär. Aslında olar sizin puluňyz bolsun, sizin puluňyz barmy diýip aýdýar, muny kemine başga hile edip getirýär. Şu zatlarym bilen ok bolmaga çemeli. Ýöne şu wagtdan özüni oýnady oturan iki tane garry diýmek gelecekde de yurt dolandırmaga ukypsyz. Çünkü intak öz içindäki gidip oturan oýunlardan olaňam habary ýok. Inni watandaşlar şu taýda yine dowam edýäs. Tuğçe dip bir var bu taýda watandaşlar. Bu yine Aklyň toporundan hatta şol wagt bir illeşimdi ugrajat edýär. Şol bir illeşimden bir käbir zatlar videolar çykýamy. Şonuň üstündenem bakyny ugrajat edýär. Eger senem aýagyň denk kalmasaň maskara ederin diýen manysynda. Serediň watandaşlar. Olamyn ha baky bilen ýazaşan inha Tuğçe. Tuğçe ýazypdyr. Sen benimle ne sıkıntın var? Niye benim düşüncelerim, yazdıklarım sana batıyor? Anlatsana lütfen diye. Sana o ayka benim hakkımda ne anlattı bilmiyorum ama onun gerçek yüzünü sana göstereyim istersen diye. Ne aýlyk birdiğini gör diye. Bakam men sen akylyň bilen ýöremen diye. Ama men salam aýt diye. Soňra eger aýagyny denk almasa onu herkese rezil edeceğim diye. Bakın vatandaşlar Tuğçe diýilýäniň özüni alıp başına seredin. Eger aýagyny denk almasa onu herkese rezil edeceğim diye. Yani bir illeşimde käbir uygunsuz videolar bilen şantajyry edýärler. Soňra eger biziň diýenimiz bilen bolmasaň men seni maskara ederim diýen ýalagam şantaj seret bolurdy. Ýa şantaj amma watandaşlar. Bulan içinde. Olamaýa resmi atsana niye sildin ne oldu diye merak ettim diye. Olamaýa şimdilik bende kalsın hoşuna gitti galiba diye. Yani vatandaşlar ha Tuğçe diýilýänem keminäniň vatandaşlar o da şu nämämi ýa-ki Merdan Muhammedow diýilýäniň o da şu wiejime şu ikisi bilerek hareket edýärler halkyň sesiniň içinde. Bu zatlardanam o iki tane garrynyň hiç il habarlarym ýok. Özleriçe oyunu özleriçe gurnaýarlar. Olam Türkmenistanyna bir nemelerine uğraýarlar. Yani kemine aslına seretsen görünüşi ýaly masum däl vatandaşlar. Görünüşi ýaly masumam däl, kemine diýilýän. Ol iki garryna bulanyp otuýar. Men şo kanaata geldim vatandaşlar. Çünkü garrylar oynamak, garrylar ağlamak, garrylar inandyrmak ansat bolýar. Onu hemmäňizden bilýäňiz. Bulam anamyna girenden soň iki garryny oynap oturanyň tutnamasy. O iki garram tagam beýlekiler dinlemedi şuna çenni, dinlemedik bilen uly ýalňyş görünür. Çünkü olaryň ýanyna hiç kim galmady. Tagam nirden geleni belli bolmady. Merdan Muhammedow diýilýän watandaşymyzyň size şu taýda pasportyna görkedeýin, tanan onum ha vatandaşlar Muhammedow Merdan diýilýän şol oglan
Hatta Ağustos'un 16'sına pasportunun soruğu da olyamış. 92. yılın Mart ayının 4'ünü dünyayının Merdan Muhammed diyen vatandaşımızdan şu. Ünlü vatandaşlar. Bu arada men komentaryaları bir mut göremok. Ünlü hazır şu yerden bir mut men yemeğini çağırmakçı, Sadık Kargo'nu çağırmakçı. Sadık Kargo'da gelsin vatandaşlar. Bir mut efire. Şimdi gelelim 1. Ağustos meselesinde. 1. Ağustos meselesinde bolon zatlar. Onun başka da yine videolar var vatandaşlar. Şol neme var da. Halma Suyunuf var da şol vaatki başlığı. Şol vaatki başlığı Halma Suyunuf'un başlığı geplen videoları var. Hani o van sana men gittim, o vana gittim, näme gittim diyen nemelerinin yalanlığını görkezýärler. Aýdýarlar, ýüzüne basýarlar. Hatta şol bir ayal maşgala öz işgärine bir azajyk sarkyntylyk edýärmi. Maral taýdan bodu adam dip tarifleýär ol adam. Şoň üçin onuň ýoldaşy Nurmuradow diýdimi, gelip diýdi, atdy diýdi. Olam şoň esasynda diýdi, Russiýadan Ýewropa tarap şu wagtga oturan Şwetsiýasyna sığınma talep etdi. Aslında bolun olar ýal däl. Bir mutna Sadyk iýleşmeden geldi vatandaşlar. Sadyk bilenem häzir käbir soraglar aýdýan zatlaryna görä şu taýda siziň bilen özünden soraglar bermekçi, öz agzyndan hem eşitmekçi. Meniň heniden içimde şüphelerim bolşýaly, siziň hem içiňizde şüpheleriniz bar. Şol şüpheler esasında da görelim özü näme jogap berer. Häzir menem käbir deliller bilenem. Şeral Sadık hoş geldin. Hoş bulduk. Bu ne bu? Zoom mu ne bu? Yok YouTube be. YouTube be. Eğer bir mont menin kameram dondu mu vatandaşlar ya? Bir mont. Ben ikinci kameranı çatmasam kameram dondu. Bilgin ha yeni de çenni alt parayan işimizde Florian napajenyalar bolup dur. İnan sanıram bir mont. Normal mi geliyor mi? Vatandaşlar sesimiz geliyor mi? Sesimiz geliyor mu vatandaşlar? Şeral Sadık Naşu'nun 2022 yılın 1. Ağustos'tu. Senden soracak atlamaz var. Sen 1. Ağustos'ta şolgun geçip barayakan tötenleyin geçip barayan raýat hökmüni şol nemäni görýän özüň Türkmenistan Kronika Türkmenistanyň adamlaryny gözläp görsün. Gördüň bir topary olaryň Kronika Türkmenistan nirden kelläňi şo wagt nädip şo wagt birden Kronika Türkmenistany her gün gözleýänmi adat ýagdaýda her 3 milyon görsen Kronika Türkmenistan siz diýip soraýanmy nähilek sen özüňi şo barada nähil pikir edýän ýani senin şolaryň Kronika Türkmenistanyň adamlardygyna kanaat getirmene sebäp bolan maşynyň dodurup hatta seni polisiýa saklanna da sen şonu aýdanna da sen bar garşma bar gitdiýende de sen gitmänsiň ýene barypsyň öz aýtyşyňa görä men uly ýalňyşdyk şo taýda gördüm gitmelim diýen. Gelin men sen versiýan boýunça sen geçip barýan tötenleýin raýat diýip kabul edeli. Sen hakykatdan hem ýüzüňe açyk gidläň ok. Ýöne senden nädip şo kanaat emele geldi? Yani senin Kronika Türkmenistanyň adamlar diýip her mesela şunu Aksaray'da da 5 oglan ya 10 oglan 3 duran olsa barıp soraýan sen Kronika Türkmenistanyň adamlarmy diýip.
Senden nerede şu informasiya döredi? Aksaray'da örde durulanda, örde ben saklananda değişik bir şekilde saklarlar. Beni saklap, arabadan indirip sen ne bunları arıza getirdin mi deyip. Öyle sakladılar beni. Arabanın arkalarını açıp kolleri paramparça edip. Ben dedim ki konumu görkezdim. Vergi lave zaten yanımda oluyor. Onu görkezdim. Ben yük almaya gidip var. Yani şu vakti bir iki kişi geldi. Polise bana böyle hadi oradan dedi de açık ayda oturmayın. Öyle dedi git dedi. Sonra birinden soradım ne böyle verdi. Protesta uyanmayan ben dedim ki Kronika Türkmenistan var mı böyle? Hem mesela var dedi. Ha, benim bildiğim zat şu. Ben dine beynime Kronika Türkmenistan takılan o. Başka ben sileri hem tanımayan orada hiç kimi hem tanımayan. Bundan çıktım. Böyleydim arabayı öne koydum da yolda sorak gel oturuyor. Kronika Türkmenistan'dan kim var? Hatta şu soruğa yine cevap tapabilmedim. Nereden emele geldi? Şu soruğu, şu Kronika Türkmenistan'ın adamlar dığını soramak. Yani men misal üçün şu vaxt konsulluğa barsam yüzlerce adam dur. Men barıp soruları sorabilmem ki. Yani çünkü her bir üşüp duran adama sen Kronika Türkmenistan'ı mı deyip soruğa verilmez ki. Senden protesta var bak. Sana bir ayttı mı? Yani şolar şu hayda deyip ayttı mı? Yok. Hiç kime onun yalgırın olan o. Benim orada asıl 3. Mart'tan varı kellemde Dina Kronika Türkmenistan asıl maksat Rozvay. Kellemde o benim. Başka ben sizin çıkışlarınızı hem göremem o, dinleyenim yok, vaktim hem yok, ilgilenemem o ama edeyim olsanız doğru edensiniz diye geçip gideyen. Doğrusu doğru. Bolya Rozvay yüzünden tanıyan mı? Tanıyan. Rozvay benim ofise geldi. Ofise geldi, video çekti. O videonu paylaşmadı adam akıllı. Ben ona bir kelime söyledim. Bakın dedim. Şöyle paylaşamayanı. Bu koydu 18 mi 20 sekund zat koydu da alavula ettiler, geçirdiler, yok ettiler. 2 günden sonra şu videonu sildiler. Ben ona 40 kez can ettim. Zaten 3 gün can edip koydurdum. Durun dinle bitireyim. 3 gün can edip koydurdum. Ondan sonra benim dedik sözlerim hiçbiri yok. Yine bana karşı özlerle bana karşı böyle alttan özler akıl sıra böyle video paylaşan. Anladın? Yani sen bardın. Sen şu üşmeli bardın. Seyrettin Rozvay tanıyan senin ofisine de geliptir. Sen gördün Rozvay yok. Ne için öz yolun bilen gidivermedin onu? Ya zaten gidiler tek vakit bulanıyor ama öz yolundan gidivermedin diye. Daha orada ben arabaya koyup piyadalap ayla yapıyorum. Hatta sizlerin şu Adem Çevik'inizde var ya o Adem Çevik'ten sordum. Adamın özü de bile. Kronika Türkmenistan'dan var mı diysem arkaya geçeverdiydi. Metro yoluna çıkıp sağ tarafa bir gittim. Ondan sonra dönü geldiğimde yine kalabalık var. Öyle vardım. Kronika Türkmenistan'dan kim var dedim. Biri anavrat küfür ediyor. Şu mu o bu. Ben de geldim adam akıllı. Yaşıl dedim sen kime söylüyorsun? Kime söylüyorsun? Aç kini çıkar. Toka Rozvay aldı o iri adam şu. Aç kini çıkar maskeni çıkar yüzünü göreyim. Adam yine bir şeyler dedi. Şu vakti ben şöyle duran sağ tarafımda halı bugün emelinde fark ettim. Velosipedli biri geçti. Ya ona sövdü ya bana sövdü. Ben öyle düşündüm. Aslında ben köpeğe özüme söylediğini düşündüm. Sonra ben dedim ki yaşlı ben kime sövüyorsun dedi. Dur bitireyim. Sonra o yine bir şey dedi. Bana anavrat küfür etti. Ben öyle algıladım. Baklaşkan atıp koyardım. Ağzı açık baklaşkan atıp koyardım. Şu vakit şu tarafından geldi. Ya depildi ya vuruldu. Ben yıkıldım şu işte. Görene Esko dersilen olanlar Mertos Aydar gördü. Yıkıldım şu işte. Turdumam yerimden turup özüme gelip sağ tarafıma karadım. Bir karasam şu Esen Murat Yaşlı benim üstüme şunu yaladık geliyor. Enildim geçip gitti. Geçip gitti bu köşede. Orada bir baktım adam tayarlıklı adam. Şu hemen engeğine uğran adam Esen Murat'ı. Tayarlıklı adam o derdi kolay onun yalı mesela orada Urşa'da oturanları ben gördüm o. Çopança Urşa diyorlar. Urşa medenoklar. Şöyle bir tane malç oldu. Ben ondan sonra doğru sövüp kayıttım Kronika Türkmenistan deyip. Ben hala öyle Kronika Türkmenistan deyip biliyorum. Doğru da. Başlarından sövdüm. Günahsız adamlar var. Öz işinize karıştırmam. Sövdüm ben halka sövmedim. Seyredin profesyonel bir diyen de uron biri profesyonel diyen öz tayarlıklı adam diyen. %100 adamıyla yüzünü görsem tanıyan diyen yönü görsem tanıyan adını bilen o şeyle mi? Yok. Yüzünü görsem 100% tanıyan. Çok ayda senin aydışına göre sen yıkıyordun. Doğru değil mi? Sen yıkıyordun. Beyleki uronlar bir topor olur
aýratyn bir gruppa sen hem ýeködüň. Sen şolaň hiçsinden tanaň ok, dogrymy? Yok. Görmedim ben onları. Dünkü gepleşikde de sen şonu diýdiň. Inni, Her menim zaman başga ama bir ha. Inni menden sana başga bir soraw. Şo tema boýunça. Ediz Mamedowyň çekip video goýup biziň paýlaşan videomuzu sen hamana şolary tutup getiren, gepleşilen, getiren ýalak bolup görünýän. Ýöne seniň aýdyşyňa görä sen ýeködüň gelen olary hiç tanaň ok. Dogry dämi? Abyşnam urşa gidilende de şo biri satmajak bolup ýok, men onu tanam ok, gat diýilýär-de. Sen kem şoňa meňzap dur. Ýöne däl bolsa, eger däl bolsa, seniň aýdyşyňa tanamaýan bolsaň, sen näme üçin onu sen şolaryň üstüne gitmediň? Şunu çenni, şolary tapjak bolmadyň. Täýap diýsen şolar seniň firmaň batyrmagyna täýap bolan adamlara. Täýap diýsen sen şo taýda şolary getiren ýalak bolup videoda görünnüň. Videoda şolary ýal görünnüň. Bar sen aýdan bersäň oýunça. Sen çünki olar tanaň ok diýen. Sen ýöne şunu çenni näme üçin şolary aşşak bolmadyň? Şol Mekan Ergeşewmi, Beýlekisimi, Eýlekisimi olar näme üçin şolaryň ýüzüne aşşak bolmadyň şunu çenni? Hiç ýylek şolaryň ýygyna gitmediň de diňe beýlek Farhadyň üstüne gitdiň, Elidiň üstüne gitdiň, olaryň doktor raporlaryna çenni ýygyrladyň. Ýöne sen şo taýda seniň biznesiň ýapylmagyna, seniň şo taýda gurnoýjy, seniň organizator ýalak bolup görünmeňe sebäp bolan beýlek adamlaryň üstüne näme üçin gitmediň şunu çenni? Benim elimde onlar var, subutum yok ki. Benim beklentim şu işte kamera kayıtlar çıksa sen fikir etme, sen gidip soradın kamera kayıtları. Ben çalıştım orada, ben hem gidip soradım. Hatta şu prokurorun yanına baranda bunu ben de aytdım. Prokurorun yanına baranda. Kamera kayıtları yok mu ki o sokakların falan filan. Sizden sonra ben hem gidip yaptırdım. Mesela Mekan Ergeşew tip bir badım şolaň içinde. Ben Mekan Ergeşew görmedim ki sen de şunu ýaly özüň alıp barýan ki Nurcan, akıllı sıram bolup özüň şunu ýaly alıp barýan ki sanki sen akıllı sıram bolup Mekan Ergeşew bara şoň içinde. Mekan Ergeşew sen diýen bar diýip. Bar diýip sen diýen men göremok diýen. Mekan Ergeşew ýene birtelerini aýtdyňyz, suratlaryny siz uğratdyňyz maňa olara. Bolýa, eger ýok bolsa, şolaň içinde 6-7 sany toplanan adamdan hi birinem sen şu wagda sen tapy bilmediňmi? Ben birini sen lişni özüň suratyny uğratdyňyz. Ben jaňlaşyp adyňyzy tutjak gel. Çünki töhmede girýär o. Ben özüňle jaňlaşdym. Hatta ondan soňra Dursultan bilen görüşipdir, konuşupdir, gürleşipdir. Ben ýene 2-3 gezek jaňatym olarlar seredim. Böyle durun. Siz için bana iftira atılıyor. Eğer bir şey eden bolsanız götünü temizle. Gidin arkasında durun eden şimdi. Adem bir problem mi? Ben adınızdan tutacak gel. Kim bolsa bolsun. Suratını sen uğrattın. Eğer biliyorsan adını ayda. Çünkü ben töhmet etmeyen adama. Elimde subut yok, töhmet yok. Anladın? Bolya. Ertirkun. Bir sorağın kaldı dur. Ona hem cevap vereyim. Aydıp gidip varayım da cevap verdirme. Ona hem vereyim. Sen diyen ki sen orada geldin de ben kim ne bileyim Dursultan'ı asılayan toplalarak dine bize asılayan ki başka ise diyen yok diyeninde dur. Şu günlerde şu gün şu saatten başladı ki Sadık Karaoğlu Geroy oldu. Metхун Chakrabarti oldu. Yani nerede görsem internette ben hala yapıyorum. Ben size can ettim. Köpünüzlere. Yani Dursultan bilen gürleştim. Editor işiniz yanlış. Gelin buyurun ofisimde oturalı, yiyelim, içelim, adam akıllı gürünleşelim. Derdiniz ne mi? Düşünelim. Sen ne için gelmedin? Var biz gelmeyenler. Sen ne için gelmedin onu? Beni niye çağırdınız? Ben bir gezek çağırdım. Bir gezek. Onda hem sen çağırdın. Doğru efirdeydim. Sen çağırdın. Onda hem Ejans kendiydin. Ben dedim ben tapar seninle. Ason ne bileyim oturup düşündüm. Hala hiç zat etmediğimde bunca töhmede de oturuyorsunuz. Ben eğer öyle bağırdığım zaman ne edeceğiniz belli değil. Doğrusu doğru. Ne edeceğiniz belli değil. Ben de durdum. Böyle dedim bir gün Allah gününü verer gelir. Hani Ejans kendiyen verip bilemem. Bolya gel şu aydan ayda oturmalı. Aydadan doğru. Yani seyredin mi? Sen şunu
Olayam belli bir derece aramızdaki düşmançılık yiteleşip belli bir derece gelenden soň diýilen sözler. Onuň näçe edek mümkinçilik boldy. Sen bir gedek jaň edip adam şekilli inha wat oğlanlar siz men organizator ýaly görýäňiz bol men özümem hayran ol. Şular menim tanamok. Şularyň näme üçin şular topulandan bilemok. Çünkü seret inha şu taýda gelmen sana dinledeýin. Şu taýda diýen sözüň inha. Ben paylaşayım barmant vatandaşlar. Yaradın şu tayda sen näme diýen? Mert oğlan, Mert. Çok maşınlar kanunun üstüne atlap kaçıp gidip var. Biri metronun zaboruna atlap metronun içine zınıyor. Özünü görür oturuyor. Sonra da benim kaharım geldi. Ben ne oturum ne mi diyemiz? Ne mi diyemiz? O yanca bu adam yankadan yüzünü anlaşan baktım Rozova'da bunu kovalap vurup görürler. Ne mi vurup görürler bilemem. Ondan bu adam benim Ina seret sen şu tayda sen näme üçin vurup görürler bilemok diýen. Doğru mu? Doğru. Näme üçin vurup görürler men bilemok diýen. Sen şu taýda näme üçin urup görülür bilemok diýip aslında problemanyň kökü şu taýda ýatyr. Temanyň esas kökü şu taýda ýatyr. Sen şu taýsyň ýöne men näme üçin urup görülür bilemok diýip geçip gidýän sen. Ýani näme üçin urup görülür bilemok. Evet. Şeral Sadyk, bizem bilemzok şolaň näme üçin urup görenlerini. Düşünýäňmi? Eger sen bular ýaly hakykatdanam günäsiz bolsaň sen alagadan şu taýda näme üçin urup görülür men bilemok diýip alagadan bu taraplarda gezip görmelilerle şu bilmeýän tarapynda gezmeli birazjyk. Näme üçin urduňuz? Tapmaly, olar daş ýerler däl. Olaryň köpüsi biz soň nemelerden Instagramlardan ondan bundan şu çünkü biz bir gedek oturduk Farhat, Ediz, üç bolup oturduk da şular olanlar bamy. Senin dostluğundan, druzyalaryň içinden gözleştirip şey dip tapdyk. Ine şol olan bady ýadyma düşýär. Ine şol olanym bady ýadyma düşýär dip şey dip tapyldylar. Şey dip tapyldy. Sen ne seret? Şol olanlar biz şey dip tapdyk. Şolaň üstünden biz arda berdik. Şo taýdaky Instagram'daky atlaryň üstü bilen, TikTok'lardaky, mysal üçin Fitch House'a gidipdirler. Şo taýda mysal üçin üýüşüp nahar ipdirler. Ine şu taýdan tapyldy. Käbir şey dip tapyldy. Nämen içinde? Şu Instagram'a gidipdirler topla bir yemek yiyipdirler sen aynı adamlar. Men barym şoňa. Biz Instagram'dan yankı eskadan oğlanlaryň ýadyna düşýän Merdan Batyr fan bar şo wagt. Ýadyna düşýän oğlanlaryň şu bamydy, şu ýokmudy? Şey dip. Çünkü biziň hem elimizde şo video ýok. Ýöne bir gün şo video hukman çykar. Şol oğlanlar hem çykar. Bu hakykata çykar, bu beýle galmaz. Ýöne şo wagt çyksa sen aýdanyň şu wagtky aýdanyňdan başga bolup çyksa, şolar biri boynuny alsa, biz aslında şonu eski neme bilen habarlaşykly. Çünkü eskaň telefonu, seni kamera alan telefonu ýok, henidem ýok. Bulan bir tutnama. Çünkü şo telefonu seni video çeken üçin täzeden eskany kowalýarlar. Merdan Batyr fikisini. Dogrumy şol? Küçük çekmejede de düşürýärler, elinden telefonu alyp konsulluğa berýärler. Teret, onun tutnamasyny ýerde. Eskanyň elinden telefonunu aldylar, danym soňundan Eskanyň içindäki käbir surat, video materiallary çykardylar, arada şatlyk şehifiň üstü bilen. Käbir ýalan tökmetler bilen. Dogrumy? Giýmek şo telefonu konsullugyň alany suud edildi. Şo telefonum ýymynda seni video alan ýeri bar, dilil ýeri bar, şonu ýitirjek boldular. Ýöne eski onu sırada WhatsApp'tan maňa uratdy, men TikTok'ta paýlaşdym. Senin şo gidip paýlaşdyň internetde paýlaşdyň. Seredinde sen düşündüm, anladım. Millet anlanır da. Şöyle bir şey var, bir zat var. Eğer ben şu işte beni Esko kameraya çekti deyip ben Esko'nu alıp düşünüp gör. Esko'nu şu adamlar diyelim benim adamlarım olsa da Esko'nu alıp da telefonunu alıp urup da şunu yalarında ne biçim ben özüm baramok çocuğu? Ne biçim baramok? Menem bolmam gerekiyor. Men yok şu işte. Sen yok. Çünkü bir adamın elinden telefon alma üçün tağam yeterlik fan ba o taýda 4 adam ılgap gör izinle. 4-5 adam ılgap gör çünkü o videolar ba alny
prokuraturada doğru videolar basmalı. Farkında olsan şu işte bana daşlardan bir ayal dedi ki bir ayal bir erkek videoya çekilyen uyabiliyorum. Ettim, söyledim de çekseniz çekin dedim. Çünkü ben spakoynu. Özüm bilen. Ben öyle gelip lişni hareket edemem. Şu yüzden çıktım. Ters yöne sürüp gittim. İleride Ford Cornet araba dayo bir politsiya grajdansklar önümü kestiler. İçinden bir kişi oturan kim varlığını bilemem. Ben dediler ki sen ne için uğraş? Ben dedim ki ben uğraş etmedim. Kimler ne yapsa kendi aralarında yaptılar. Ben sen şu an tutuklamalı. Tutukla dedim. Gidelim nereye gitme olsa. Gidelim nereye gitme olsa. Böyle git dediler. Çıktım kayıttım. Ondan hem gelip nereye geldim? Ofise girişinde yolda zapravka var. Zapravkadan maşına işçiye verdim. Esenyurt'a yüke gittim. Ben ofise girdim. Ondan sonra yine sen yanında değildin de indi. Yanında değildin sen ne için bize yakınlaşıp biz bilen şu zatlarda olsun doğru aydıp biz bilen düşünüşmedin deyip yani bir sorak attın orta. Mesela ben sizlerle konuşmaya çalıştım. Her türlü. Sizlerin konuşma tarzınız o konuşma tarzınız değişik sizlerin. O adam bilen dinle koyup vereyim ben sana da. Bu senin balık mı sen? Bunu bilip koy. Kaan Durdif kim o? Kaan Durdif kim? Evet. Sen deliller olsana menen vereyim. Bir canım. Bunu geçelim. Bu özü yok. Bunun delilini özüne gör kezeme. Sen bilen kimsin? Yok. Sana diyen. Öyle yok be. Şimdi başka bir subut da bu. Sen de kayzet. Toka mahkemede savcılıkta da kayzet. Şu anda az yine dinle. Sen bilen kimsin? İlk diyalogumuz var. Onu ben sana gezeceğim. Haftada bir geze gitmiyor. Sen kim ki? Sen ta koymanın çoğunu gördüm Eciz Khan. Sen toka yanlış. Sen toka yanlış. Ben birinci şolarını savunma ki yok görden sonra. Sana göt. İyicanı sikiyen senin düşündün mü? Hayır. Eğer götün olsa gelmenin ya. Neme? Tövüşler hayır neme? Tamam mı? Seyredin mi? Şeral Sadık. Dur. Sen bilen diyalogumuz var. İlk diyalog. Ben sen bilen normal yapmayacak mı? Sen şartlık çık. Dur. Kayışsın. Götün olsa. Nerede? Suudet. Ha? Hemen senin götüne eskimen tamam. Ama ver şunu. Ha. Yüz yüze yap bakalım. Yüz yüze. Şeral Sadık Barmut. Dinle. Şerali. Seyret Şerali. Onun beter. Gelsin yüz yüze yap. Yüz yüze. Şerali bir onu versin. Ve aleyküm selam. Doğru. Şu normal. Biz normal gürleşelim. Benim normal gürleştirsin eğer gürlemeyen olsan. Evet ne bileyim Geroy diyen de o bir adama böyle atlatıp dolanok ki. Ben ne üçüncü çakan olsun kazandım. Şeral Sadıkov kimdir ne diyen ait? Balvan yuban ne? Oho sen kim? Kuyup pilot. Sen kimliğini tanıtsana bana. Ben baş. Gördün mü Nuri? Bizim ikimizin ilk diyalogumuz budur. Evet. Hatta bir cemiyetinde. Sen diyen ki sen ne için gelip biz bilen böyle bir akuratını düşünüşmedin. Ben köp çalıştım. Sizin konuşma diyalogunuz edep yok onun içinde Nuri. Sen ilk başta mahallelerine sen mahallelerine depeme binmeye çalışan ben yine sana yaşlı diyen de yaşlı normalli gürleşeli diye. Çünkü patlamıştı mesela tanım yok bilemiyor. Abi orada ben günahım var mı? Yok. Pajalosta. Ova ayda verin de. Seyredin ne? Sen barda adaydayn Şeral Sadık. Birinci Ağustos vakasının edil ertesi günü 2 gün sonra 3 gün sonra koyan videoların var, seslerin var. Şartlı Şefif'in kanalına bir de vatan hainleri diyenin var. Doğru değil mi? Vatan haini diyenin var, dönük diyenin var. Var mı? Kabul eden bar Nuri kabul eden. Sen bitir sonra aydık. Ben onu çıkarıp oturacak gel bari. Şimdi sen şey deyip durun adama. Ya kabul edeyim. Şimdi seyredin ne? Sen bir de vatan haini, dönük deyip bizim hareketimize karşı çıkıp
uruşun içinde de iňoňuny çekip barýan ýaly görüntü berip dursun bize. Soňam diýen ki, sen näme üçin biz bilen akyllyja, edeplice gürleşmediň diýen. Näme üçin gelip diýen men bilen gürleşmediň diýen. Geçen yatman çıkmaga. Näme üçin barany sen aýaňa şo edip sen şolar videolar çekipdirken. Bir cemiyet cevap verip geçeyim. Hı. Bu dereceye getiren, o dereceye getiren sizler Nuri. Katı görme. Çünkü şu konsultanlığında bu olay patladı. Mesela Dursultan Hanım da beni tanıyor. Hemmenizden kovu tanıyor. Şu bana can edip bildi. Benim yerim yurdum biliyor Dursultan. Doğru da biliyor. Sizler şundan sonra öğrenseniz böyle yerim yurdum biliyor. Gelip biliyorsunuz. Siz şolu kitek ettiniz. Ertesi günden ben yanıma yine nerede küçük çekmecede oturan daşozlu olarlar, marlı olarlar. Gelip kapa, kanda gelip başlarlar gelip yakşım bıratıp uyan ben çay içmeye gelip böyle oturup içelim. Ne mi? Aldınız mı ya? Uyan uyan. Hem benim ecesi nasılmışsın? Cırttır yine kompütürüm şul. Bak. Kompütürde açıp görkezin videomuzda. Benim seyret. Ben Kronika Türkmen'den bir baktım. Bolya. Siz beni kaldırıyorsunuz da. Ben emza şahset melen Nuri. Yine burada emdiriyorsun. Gelin oturalım, gürünleşelim. Yok. Sen zaşşatsa edesin geliyen olsa dey. Sen ilki bilen videolar çıkarmadın. Sen yaptıysan internet sen tanamo. Barıncıdan men oğun palitça tutullum. 3 gün son çıktım barıncıdan. Şol vaqt dine senin şol Aziz Mamedov'un alan videosunu dine TikTok'a koyup geçtim. Tağam akşamtına yiyen biz aşağı aktarı şottan aşağına oturduk. 3 günüm departasyon lagerde oturup çıktık. Advokatlar geldiler. Hatta menin kimliğim var. Kimliksizden bize çenni koyuverdiler. Ne? Senin eğer niyetin go olsa dey. Sen yanlışlığını düşünme. Sen şu vaat näme diýen gene? Kimin topulup näme denni bilemok diýen, düşünemok diýen. Sen şu taýsyny düşünjek bolsaň, o taýyn sen bilemok däl, gaty go bilýän sen. Bileniň üçin sen o tarap bilen işiň hem ýok. Belkem sen şolary zaşşat etjek bolup görüň. Bolmasa sen hakykatdan hem şol işte gurnuýjy däl bolsaň, ýok çilmen gidler YouTube'da näme görüp otyrlar. Yani eğer hakikatdan hem sen şu taýda özüň goramak niýetiň baý bolsa, özüňi aklamak niýetiň baý bolsa, birinjiden çıkıp Çatlyk Şehifin kanalyna ýa-da başga kanallarda aýak aldylan siz watan haýynlary, siz dönük, siz Dursultan şeýle, ol beýle diýip görmezdiň dänim. Şu taýda bir düşünmeýän yerim bar şotaki, sebäp diýsem şu adam diýip otyrdyň, men düşünemek diýen. Men topulun ýaly boldum aslında olun men diňe öz işim bilen geçip barýardym bolun bir belara bulaşdym öýän diýip sen beýleki tarapam açmana çalışardın. Ýöne sen şonu açmana çalışmadyň. Çünkü senin üçin mälim ol aslında. Senin üçin mälim meniň kanagatym şol. Ýöne sen düşünemek, bilemek diýen şu wagt. Sen bilemek däl, bilýän dadyň aýt, näme bilýän sen şolar barada. Şu beýleki topulunlar barada. Näme üçin ben şu buradaki topluyorlar bak şimdi bak esko seni video alya yöne olur senin telefonun için kovalaya o eğer sen olur tanımayan olsan sen olurun ne için toplayanını bilmeyen olsan özüm eğer seni bir video alıptır deyip meni algacak gel kim bilga yaşaydıp belki şurada bir menemez başka bir yerlerim vardır videonun böyle senin de şu zat var ne için gidip de o adamın özü kim Esen Murat o adamın özü gidip suda vermeye de gidiyor Esko Farhat yine kim Merdan yine bir 4-5 tane 3 tane 4 tane ayal gidip suda veriyorlar. Benim hiçbir dakılçılığım yok. Biz şol Esen Murat'ın özünü Esen Murat eğer şu videonu dinlesen senem eşit nirde dinle bilemok yönü Esen Murat sen gidip arada bir mı çıksadık. Tapyalar men berdim azdan onun yanına. Arken bolay özünden aldım kimlik suratına berdim ben onu. Näme? Savcılık. Yok, Esen Murat'ın emme informasiýasy savcılykda dur vatandaşlar olum berildi. Onun doktor raporuna çenli berildi. Savcının eňeňine 4 sanak çep eňeňine 4 sanak jem 8 sanagam bolt koydular. Şoň dikiş atdylar. Gaterwet urlon, iňerwet urlonam Esen Murat. Esen Murat eğer sen şu efir dinleýän bolsaň, şu efirin üstüne sana ýetirjek dadym var. Esen Murat, senin hem gaty uly ziýan berensiň bize çünkü biz sana näçe gedek
Gel ardaňy ber, goşulyp goşulurçak bolup goşulmadyň. Men öz hakymy başga hili gözlejek diýip gördüň. Men başgalamy azar bererler diýip gördüň. Her zat diýdiň ýöne sen şoňa goşulmadyň. İlki wada senin kimlik bilgileriňem bilem doktuk. Sen kimlik bilgileriňem sen patronuň berdi, doktor raporuny berdi, soňundan bilem ok näme boldy, kimden basyş bardy, kimden näme bardy bilem ok ýöne. Bitte soram bar Nurcan. Indi bak. Sen o soraňy dur indi. Sen bana o sorağı bermenken ben sana cevabını bereyim indi. Ben mesela size dedim ki devletin projesi deyip ayttım efirlerde, doğru mu? Doğru. Ayttım, kabul ediyorum. Ayttım. Sebep neymiş şunu ayttım? Bu olay için. Sen şimdi şöyle primer vereyim. Sen bile ikimiz kavga ediyoruz da benim engeme dikiş düşüyor, kırık düşüyor, senin bilmem bir yerine yara düşüyor. Biz karakola vararız da karakolu boş ver, doktorluk olduk. Ambulans gelir, doktora gideriz, o şeyler yapılar da doktor da karakoldan, polisiyadan, savcılıktan adam çağırmaz mı? Akıl var, mantık var. Doğru mu? Benim devletin projesi dediğim zat budur. Benim asıl mantık çıkardığım budur. Nerede şu Esen Murat diyen Yaşul nerede? Nerede şu adam? Şu adam çıksa ortaya hemmez adam çıkar. Şu adam çıksa videolarım çıkar. Kim gelip vurdu o da çıkar. Haysi topar olsa o da çıkar. Hazır ben sana önden sonra aydık gelen. Hazır ben sana sen kabirlerin aydan da odur budur deyip ben onlara elimde su budum yok. Tökmet atıp bilem yok. Tökmet atsan da gidin. Zahirlerine veren de beripsiniz zahirlerine. Şolara aydanlarınızın ki adı yok. Başka adamların atları var. Hatta bittesin adını o kadın çalarak bir aklıma geliyor. Şomika delmik edip ya korkak bir oğlanın adını aydıpsınız da ben bir kez Aksaray'da bir bağırdım. Uruş ettiler. Sonunda şu oğlanı gördüm. O uruşla işi o oğlanın da. Sayatlı oğlan. Adınızdan ayda oturmayın. Günesi yok o adamın da. O adam orada bolanmasa ben tanardım o oğlanı. Çünkü ben o oğlan bilen ilk kargocuya gelip başladığımda onlar kargoda işleye de oğlan. İşçi prasto bir işçi. O oğlan ben yüküm paketlerdim. Ben kargoculuk etmeden bir iki yükü bıraktım. Yüküm paketlerdim. O oğlan pakotkasını %100 tanardım. O gelmeye zamanın yavrum. Türkiye Cumhuriyeti'ne de buradan seslenmek istiyorum. Lütfen bir an evvel şu işleri 1 Ağustos 2021'deki konsolosluk önündeki vakayı açıklığa kavuşturun. Çünkü orada sizlerin elinizde MOBESE kameraları var. Kimlerin saldırdığı var. Bizim için de önemli. Onların açığa çıkması lazım. Onların bir an evvel Sayın Savcı Rıdvan Ağbal'ın da bir an evvel acilen hareket edip de bir şeyler yapmasını istiyorum. Bunu zaten bu video bugünkü çekmem esas amacı da bu 1 Ağustos geçen seneki 1 Ağustos'un üstünü açmak. Zaten 1. Ağustos meselesi Köpdağ'ın üstünü açtı vatandaşlar. Konsulluğun kirli işlerinin üstünü açtı. Çünkü o topolonları biz henidem adaletin önüne getirip bilirler mi? Neyem oldu bilem ok. Bizim bir görüp kalanımız Şera Sadık ve beylekileri şu vakti bolon vakadan yadına düşen rahatların esasına biz hareket edip oturuyoruz. Yönü bize de şol MOBESE kamerasını alacak bolup ne çeyrek savcılığa vardık, alıbilmedik. Çünkü olur bu bir kompüterin hard diskini alıp getirttirler. 100 GB'dan kan nemesi vadiydi, video olluydu. Biz Almanya varamızda elinde o hard disk. Onu bir de berin şunu dedik, biz alalı şunu dedik. Yok bu yekece deydi, bunu beribilecek. Gelmen deydi, tağam deydi, adli rapora verecek deydi. Olur deydi, nemeye geçiriyorlar deydi. Siz deydi 1 terabaytlık yağıt getirin deydi, biz şuna salıp veririz deydi. Bir hepte son bardık Instagram tayinlerli deydi. Telefonunuz ver onu biz yol gelip gidip durmalı, telefonlaşacağız, Instagram tayinlerliye. Bu işin içinde bir oyun var, yönü men ananyan, edil hazırlıkçı adalet hayal yoruya Türkiye'de yönü gelecekte tizlenir, nesip olsa tizlenir diye umudum var. Yönü, Şeral Sadık sen şu soruma henidem cevap alıp bilmedim. Yani senin şu tayda tötenleyin geçip barayan adam hükmünde sen şu vakanı gurnoycu organizatoriyalak bolup aktivistlerin gözünü, halkın gözünü görünün. Eğer sen şeyle değil bolsan, senin hem bizim tarafımızda durup beyleki topolonların men düşünem mok yan görkezme, men neyem için topolonlarını düşünem mok diyen adamdan açıp görkezmeye kömök etmeli mi sen? Gay tam sen olur var arada bir kelam gürleyen mok, bir kelam ağız gürleyen mok, sen dine gürleyen zadın. Men şoğun tötäýine hiç barýadym olur. Tanamok, bilemok diýendiňim
biz var adı buraya. Şimdi mi açacak olan Nuri? Ben sana yeni aydın. Herkesten duysun. Ben hiç kime tökmet etmem. Ha, bildiklerim var. Zamanı gelir. Şimdikiler gibi çıkıyor orta. Zamanı gelir. Bildiklerim var. Yok değil. Hani bir adaydı onunla bildiklerinden. Bilmeyen bir adamı daydı. Ya, bildiklerim. Enes senin bana uğrattığın suratlar var. Ben arkasını izarlap yorun. Yorun arkasını izarlap. Çünkü sen fikir etme. Bana zarar verildi mi? Ha, ben şöyle şuna aydık geçecek. Benim işime. Siz zarar vereniz yok. Ben sizi günahkarlamayın o. Benim işime siz zarar vereniz yok. Kim Benim verdi? işime zarar veren devlettir. O hem sizden önce zarar verildi o iş. Benim işime zararı sizden önce verdiler. Sizler benim işime ne kadar zarar vermediniz. Açık aydan ha. Açık bu zaten. Sizler benim işime zarar verip bilen yok. Sen düğüne çeni siz benim firmamı batırdınız. Siz bana ziyan verdiniz. Benim ayettiklerim var mı firmamı batırdınız diye. Ya o firmamı batırdınız diye aydım ama neçeyiz ama ettim ama siz benim işime zarar vereniz yok. Zarar verip bilmeyeniz. İto çıkalım da ama ettim. Benim işime zarar veren birinciden devlet. Özünüzce düğün mümkün çıkıp ayttığınızlar efirlerde video düşüptür odur budur. Haysi bir Türkmen, haysi devletin normaline Türkmen rayatı, haysi devletin ana kanallarına çıkıp yören ki. Düşünsene. Sen son Ben şu diktatörün adamı olsam. Ben eğer şu diktatörün adamı olsam. Düşünsene. Ben çıkıp ya şolar bana zarar verer mi? Şolar bana yedirtmalımı yer mi? Bana 285 bin dolar dur ben sana açık aydım. Sizlerin yanlış yeriniz. Öğrenmeden. Bana şimdi ruhsat ver de öğrenmeden bir zaten araştırmadan yapmışlar. Ben Nizaş'ta yere 285 bin dolar төлeyim mi? Yani Nizaş'ta yere gitti mi? 82 bin dolar Nizaş'ta yere gitti mi? Mesela. Yine gelip de yine gelip de ben şolar bölmesine Nurcan. Yine gelip de ben 1 Ağuston dur 1 Ağuston ön gitti mi şopulun ya son gitti mi? Ön gitti uzatlar. Ön o pandemini bakana bildiler ne şu televizyona çıktım mı? Bakana pandemi oldu. 7 tane tırı İran'da bağladılar. İran'a 128 bin dolar pul tölendi. Şonunki tek hiçbir kargo şu vakti İstanbul'a Türkiye'ye malını izne getirip halka dağıtıp tazdan upakovka edip Türkmenistan'a iyi verip bileni yok. İran'a geçen. Onu neyme 1 Ağuston iyiydi yani bize ayağallığını bize vatan hainleri bar hakkını gözleseniz Türkmenistan'ı gözleyen vatan dönükleri dikti. Hazramaydan hak gözleyecek mi gider Türkmenistan'da gözler. Hak gözleyecek mi? Konsolosluğu değil. Ben öyle efirde ama ettim. Konsolosluğu kim o? Kim? Olar emir kulu. Sözü geçmeye içeri. Hak gözleyecek mi? Al adamların erkek mertu gelsin. Yüzünü açıp hissattan korkmacağa gelsin. İşte bu bilsin canımıza değdiğini gitmeli yerleri var. Öyle ne bileyim Raşşen'e alıp bu gerek yok. Barmalı kapıları var. Barasandan kapını çalasan 3 saat içinde rezultatını alasan. Olamaydık koyduk işlere. Sen fikrince daşınla hakkını gözlemeyen, daşınla hukukunu gözlemeyen Türkmenistan'ın içinde hakkını gözler mi? Ben gözledim. Gözledim ama aldım Türkmenistan içinde. Şu vat seni batıran devlet ha. Sen şu vat neyme gözleyen onunla şu varada hakkını gözleyen sen şu varada. Olar var adamı. Awo. Devlet ha seni batıran. Sen 10 Ağustos konsolosluğuna bardın deydin son. Bak. Subutnama yok. Devletin ettiği işi bilen ben boşuna mı diktatör dedim. Boşuna mı dedim? Subutnama yok. Ben boşuna mı diyen mesela çıkıyorsunuz o oğru bu oğru yok. Ben onun yalı göremeyen. Ben kimseye tökmeyip göremeyen. Sen ne için onu 10 Ağustos konsul Murat Seyit Muhammed filan duştun. Sondan son 1 Ağustos'tan 10 geçenden son ne için duştun terden? Subudun var mı 10 Ağustos'ta duşsanım? Vay, mana sen özün gurrun verdin ha, öz ara gurrun döştük edemde sen baranın ayttın, şoňa diýenin ayttın, söwüp çıkaýdyň ayttın. Yanlışın var 8. Ağustos'ta diýdim dostum. Aýna 8. Ağustos'ta. Ondan soradım ben sana. Ben bilen sen bilen gurrundaşlyk etdim. Efirde premo ettim, gizli saklım yok. Efirde premo ettim. Olaram ben ne olar? Kalk butta dokumentasyon olarak ben orada gidip onların hem gözünde ben Urşa'dan boldum. Orada terörist ben boldum onların hem gözünde. Öyle çağırdılar. Neme
Şimdi söğüş geplemeyelim dedik de yine de o aydın kapıdan girenden bana kaşıntı başladı. Neme kuyu dediğim oyan bir yan carttır curttur. Girdim içeriye alıp girdiler yine iki seansım vardı. Ay dedi sen o bu arkasından ay sen geroy tükmezsin ama ben dedim ben geroy değildim. Halka seredin istediğini verin. Ben şu kapıdan birinci gezek girişim. Ön bir gezek şu devletmen sokamakta böyle dayanılı bir iki öz oğlanlarımız taşımacılık açtılar ettiler. İşini yanlış edip böyle olaran bir tırmalı soktular bana özleri kaçıp bu spörende klientlere subut ettiğinde klientler artık ki polisiye verelim o bu konsuloy yören yanımızda barayan peydası yok dedim. Şu gün geçerli. Allah şahidimdir 2 kere konsolosluğa vardım. 1 Ağustos'tan ön vardım. 2'si 8 Ağustos'ta vardım. 3'üncüsü alıp 1,5 ayım bollu vardım polisiye verip koyardım. Aşırıca konsolosluğa vardım polisiye verip koyardım. Sen şu 8 Ağustos'ta baranda neyme maksadın neyemedi barmak esası maksadın neyemedi yani. Beni çağırdılar. Damaş номерden can etlemeye maksadım yok. Ben maksadım yok. Beni çağırdılar. Konsolosluğa gelmezsen. Böyle gittim ne korkum yok zaten yok gittim. Ama kellemde düşündü bari oturma şu uruşu bizim boyuna koyacaklar. Öydekiler hem ben cana dua ettim belki bana bası bilediler haberiniz olsun. Yok Allah şahittir. Adalettir çıkarı gelirim. Bes paket etmenler. Hem zaten doğrular bine iş yerine aynı köme tapşırıp eğer ben gelsem gelmesem özün halledesem bundan çıktım gittim. Bağırdım aydan zaten eşikten girenden kaşıntı başladı. İçeriye hem girdim sen neyme başta şunda ettiler sen neyme dedi geroy mu sen dedi sen neyme gelip berde uruş taptın o bu ben uruş tapam yok dedim. Uruş kimeden bu sözünüzler bilesiler. Ben uruş tapam yok ben sadece açık yine şu geldim. Adam aktardım. Şöyle oturup bir yere çay içip özünü video alıp özümü çekip koyacağım. Tardı amacım şuydu. Ama uruş oluyorlar. Sonra ne bileyim bir kere gülen bolup beni özlerinden gören bolup gülen bolup bir kere ettiler bendim halka selenin halka. Çıktım kayttım. Halkın kuntu oramana vardın mı sen şu tak? Ya olur seni... Olar beni soru sovala çağırdılar. Prosto dokumentasyon olarak. Orada şu zat boldu. Çünkü orada boldu ular prekrasını bil oturan havarlar yan vardır. Benim yanıma MİT'ten adam geldi. Mesela şu doğrular MİT'ten adam gelmeye yanıma. Konsolluğum seni organizatör deyip biliyor da onu şeylem şu ne ama olmasa ben ne onlar polisiye benim için de varsam konsolosluğa bir gezek vardım. Polisiye nime verip koyarlar. Ben şu 1. Ağustos'tanları en azından sizlerin verdiğiniz neme için hiç içeri girip yatıp göremiyor. Başka bir şu yükler barada müşteriler veren bir gece konsolosluğanın oradan baramda çağırıp verip koyardılar. Orada başka bir müşterinin yine veren yakalama, tutuklama kararı var iken bana hiç ulaşmadılar, zayetmediler. Şu için bir gece 7-8 gece ben içeri girip çıktım. Bir yarım sütka sonra girip çıktım. Eğer ben ulaşana kadar fikir etmeyecek olsa benim için. Mesela geldi bitte buların yanında bittesi var adınızdan tutunman. Gördüm ben onu bir gece bir yerde içkili özce. Ben karar ettim ayet çocuğa varıp eğer maskaraçılık isteseler dedim halka karamin buna kan oynadım. Bol ya seyredin mi? Sen şu soruya cevap ver sen. Şol vaka boyunca absolutna kartaşın yok. Yöne konsolluğum seni şonu yarak şu hölün ya ödüngüm havarım yok diyen yönü senin gurnoyucu organizatör yarak olup hakikatten bir teadirem şu kanagatta şolunamda senin şu değerliğini suud edici hiç çelik iş etmedin şuna çenni bize bir gedegem şol oğlanlar şular eken buleken deyip bir gedegem kömökleşön yergem duymadık bir de şu toplumlardan şunu tanıyan adamlar yanına aksın tanımaz mı ödüm köpsü levaplı şoların köpsü levaplı ödüm levaplı olup köpsem kargon iş yerleri senin kargo şobarlığını işleyen yöne seni şolar tanımak diyen ve sen şolar var içilik bilgen veren ok bir de hani kimler var kimler yok tanımak diyen dinle ne şimdi bu şondan bilen ok şey yapmayan tema ben yapamam Seret ben yeni aydayım ne hemmeyim duysun da belki köpler haklayan bular. Ben görmedik zadımı mesela sizler görmediğinizde özünüzlerden özünüz şüphelendiğinizde
ne bileyim töhmet ediyorsunuz ya. Ben o zaman edip bilemem Nuri. Cevap vermeli o zaman. Düşünüyor musun? Bizim sana çok modat diyem de o ekrana çıktı gurlu diyem de o bar diyas telefonun tapıştanin barda oturup da soruştun mu sen ne için şoğun bardın diye. Mesela az önce özümüz adını gürleşenimize aydıp koydum. Hazır bu yerde ama ettim. Birinin suratını iyi verdin, adını iyi verdin. Taptım, gürleştim. Dostum dedim böyle böyle durum. Bak şuna özüngem canlaşıp gurunlaşsan şu oğlanla aydar yüzüne. Ben 2 geze 3 geze gürleşip. Bakın dedim ben çağlarımın hakkı bilen dedim. Benim adavrayım bilen oyun oynuyorsunuz dedim de. Toka dedim. Şu dedim ayttım şu oğlana. Siz dedim eğer böyle böyle bir at lavreyle şunu yal özünüzü at lavreyle işletetseniz ettiğiniz iş yanlıştır. Sizin hiç kana kavrayınız yoktur dedim. Şimdi bilik koyun dedim. Yo bratok dedim. Berin 11'ini uyan ben de al 11 dedim gürleşin dedim. Gürleşin eğer sizler şunu yalı boynunuza koyup bilseler gider mahkemeye verirler bu meseleyi çözmeli dedi. Ason Dur Sultan Hanım bilen gürleşen sen bilen gürleşen mi yok mu bilinme. Yo ben gepleştim milli boyuna ben versiler politsiyaydı. Ben baraman dedi. O yap şunu iki tek deyip dura. Ama mesela bir an Aydan oğlanın kim o? Aydınçı olan vardı. Bu Aydan oğlanın o efirde sizlerin birinizden gururlaştı. Ben oturup dinle oturdum. Sonra o bir sanatçı adam. Misal primerde sanatçı adamına kazatlığa karşı biremez benim bildiğim. Doğru da ben öz düşüncem. Yok bolup biler seretini bir kadam seret otayda bir kadam derler otayda 10'a yakın oğlunun toplanlığı vardı gururun ya çünkü birinkilere mazlık değil aslında otayda olun. Şol 10 adamın içinde nujeli gözün bilen gören adamını tapıp özün barıp gepleşip bir bilen soru cevap edişi bilmedin mi? Gözün bilen Nuri. Kara yine şunlaydan da. Şöyle bana inanma diyen. Ezize inanyan. Şöyle yine bir ayarlar vardı. Mesela yalancı ayarlar var. Onlar Mesum Kamal'da o bu deyiptir de. Nabort ben orada bağırdım o ayarlara. Den bana o dedim. Ayarlara zaten denmediler de ben doğrusunda oraya şok oldum. Ayarlara den bana o dedim. Tozan çıkıp yor. Neyle uçedip yorellerin belli değil. Kim vurup yor yani. Ayarlara değmen o dedim. Senin ne olurun değmeli ya da değmelilerliğine seni ağızda kendine emedipsin de. Sen öyle düşünüyorsun. Senin fikrin öyle Nuri. Sen burada şunu ya split etmeye çalışan. Dur. Şerali, mene tanımayan adamla ayarları değmen o diyecek adım yok. Tanımaksa ya ayarları. Bak o senin adamçılığın. Onun ya talpaya giren vaktin o senin adamçılığın. Benim adamçılığım ilk sözde olsayım korumalı adamın ayarlar. Şerali sen eyem ayarların şolun tarafında değerliğini biliyen sen. Mesele şu tayda. Sen bolsun. Ayal şolun tarafında bolsa olmasa ayal her zaman ayal koruma altındadır. Bir erkek olsa ayal korar. Düşünyen. Belki o ayarlar yankıyı urmana gelenlerle biledir. Sen nereden çıkardın ayarlara değmen o sözü? İşte ben bilmiyorum şunu. Ben yerimden durdum karadım. Güppür her tarafından bu koş oturan biri çöp maşına binip kaçıydı oturan biri zabordan atlayıdı oturan ne oturan düşen ayarlara denme o diye bağırdım. Gördüm ki o adamı vurdular. Ondan sonra şartılattı maşına bindim de sövüp gittim ben. Doğru da ben ne prezidentim oğlum orada yüzüm açık gelip mafya Türkiye'nin dünyanın mafyaları gelip ona kan işleri onu da arkaya durup etmediler o. Biraz akıl var mantık var. Adam samskerine koymam. Sen ne için onu yine orta par soruyan. Sen ne için onu şol sizi birin aktivistlere toplunlar vardı. Yekece edegem ne kelam ağız ayttın ne olur vardı bir bilyen adın ayttın. Ne sen şolor bilen gartaşıklı değerli olsan ne için şolor vardı hiç ile ağzın yumuk gezdin. Yani senin tötenden geçen sen prezidentin oğlu değil Aydın yani oğlu değil sen. Ne çıkıyorlar var ağzın açan o. Böyle düşün ya 70 kere verdin bana 70 kere cevap ver yani. Özüne akıllı duyma dostum. Böyle mi? Özüne akıllı duyma ben sana yok şimdi ben sana cevap verdim ne çeyece. Beni öz yerinize koyman Nuri. Ben hiç kime töhmet etmeyen. Az önce aydık geçtim. Bildiğim var. Şüphem var. Zaman gelecek. Sabret. Zaman gelecek. Sabret. Ben şüphem var. Teman geçelim. Bolya Şerali Sadık senin şahatlık şıhif var da kâvar saatler soracak. Sen şahatlık şıhif'i nehil adam di pasaplayan şol adamı nehili suratlandıran. Sen gözünde dürüst adam mı, yalancı mı, töhmetçi mi nehil adam şol. Sen gözünde. Benim gözümde şatlık şıhif doğrusunu aydayan şatlık şıhif bilen benim bir önden onun yalı bir alıp yatan ara katnaşım yoktu. Efirlerde görüşeceğiz. Normal. Sen o kaç piroski menin maşkalama bölme toka hayış. Men maşkalama
tehdit etdi, meni başkalar bilen uğraşat etdi. Suratlarını, çağalarımın, ayalımın, uşağımın suratını koyup akıllı olmasa bular senin reklam ediyas o bu deyip şoňa nämet soň senden şonun adını soradım, adını aytdım. Men hem Şatlyk Şykyp'a adını verdim. Şunu ýaly olanmış, familiýasy bilen berdim. Doğru Şatlyk bana nereden aldıysa, nämet diýse ön kaydanyňam doğru migrasiýanyň pasport nämeden yerinden alıp berdim. Men şo wagtda bildim hem hatta suraty kime versem hem aýdyp berdim. Doğru da Şatlyk Şykyp'ten aldım suratı. Atak Yani men şu Şatlyk surat, bir Şykyp'ten bitireyim. Evet. Evet. Şatlyk Şykyp'te ne eldiysem bildiğim kadarıyla onu aytmayan, o da bir töhmet olmasın. Toka Esko ile ikimiz biliyoruz onu. O olayı da. Maksat Şirin Evler'de gidip siz efirde kavga ettiniz. Son gitti maksadı oğlanlar geldi, hırpaladılar, uruştular da ettiler. Bilen. O video bende bağırdı aslında. Bende bağırdı o video. Ben onu hiç kime vermedim. Son birisi sizin aranızdan o. Sizin aranızdan biri ben bilen temasa geçti. Onu Esko'da biliyor. Ardından aytmayın. Esko ile hem gürleştik o arada da. Subu'da Esko'da da var onu. Bu da geldi de yolda Şatlyk Şykyp'in agenti olup çıktı. Bu videonu o bana TikTok'tan attı. Ne TikTok'ta paylaştılar maksadın videosunu zaten da. Ben hem gülücük attım da orijinal videonu uğrattım. Ben de var bu video dedim de. Ondan sonra ertesi gün mesela yollar Şatlyk Şykyp benim ecem hasta. Şondan 2 gün sonra ecem yok aldı. Cennet olsun. Bu Ecem'in eline can ediyor. Ecem'in eline can ediyor. Oğluna ait ikili oynamasın falan filan. Bundan sonra ayalım bana İmo'da yazdı böyle. Son Şatlyk Şykyp'ı arayan telefonumu açmaya. Ay son qaharım geldi. Näme problem var menin bilen dedim. Näme problem var? İstediğime son anavrat küfür ettim. Doğrusun doğruydu. O da bana küfür etti. Ondan sonra beni bloga salıp koydu. Hala bugünden blokta. Azıcık terden 11'in bilýän yok mu bilem yok. Arada sırada çık ya kaşın ya. Mesela ondan bundan saldırıp görecek oluyor. Sonra Kaşprovski vakasından son bloga saldı mı? Kaşprovski vakasından son bloga salındı. Ondan sonra diyen Ecem'e aradı. Oğluna ait ikili oynamasın. Hatta ben şonda Şatlyk Şykyp'e hem dedim. Şatlyk dedim Serhat. Ona asılayan dedim da sen özün Türkmenistan içinde yaşayan gözün gören yok mu dedim. Doğrusun doğru ayttın. Ertir bir ürün çıkıp bana da asılıp şıltık atar da atsın elinden gelenini etsin bana bildirmeye. O. Bolya. Ama şimdi bitireyim dur. Şonda ayttım. Sen utanmayan mı dedim. Bize yurt dışından durup görü oturuyoruz dedim. Sen yurt içinde ol bu zatlar gören yok mu? Doğru da. Ben normalde Şatlyk Şykyp filan tersleşmem şuydu. Katı görmesin. Kim bolsam da. Bu Aybölek diye kız var Ukrayna'da. Bilýänsiň. Ukrayna'da Aybölek diye kız var. Ona mesela açık aydın. Aybölek diye kız hem bana bir yerlerden sen bilen Şatlyk Şykyp'in yazışmaları WhatsApp'ta senin hem Zalin Atayva diye yazıklı WhatsApp'ına onu köp mesela yazılanla deneştirip gördüm. Bir yerden hem duydum. Ben sana özüne hissetmedim. Töhmet olmasın. Hazırım ben sana töhmet edem yok. Öz pikirimi aydiyan. Şatlyk Şykyp hem Instagram'ını onsun şok kız var da informasiya Nur Muhammed anlayıp verdi deyip ortalıkta gurun var. Bu son şok kızın son yana bir anki bir denizin boyunda vino içip aylanan bir ayal var. Bunun ölen ayal doğanı bu arada gurun etti. Ya ben dedim ki ben şondan sonra Şatlyk benim gözümden düştü. Takan ben onun alıp yatan atnaşenem yok da sadece efirlerde çık yaz gürünleşez. Doğru kabul ediyen. Görüyen ki ben sizler çağırayan geleniz yok. Bir oturalı, gürünleşeli, düşünşeli yok. Çıkyanız oradan şıltık, buradan şıltık. Ben hem özümü koramalı. Bolya Şerali, durun. Seni dinledik. Senin gepleşen ok diýme. Menin şu 1 August vakasından belki 2 aylap, belki şola ortada söwüşüp geden bolsam, noýabrda sen bilen gepleşmeye başladık. Şondan festivallar gepleşdim. Hatta TikTok efirlere de geldin. Menim aktivist ýaly hereket etjek, aktivist bolmana da taýin ýaly gurulmalar etdiňem. Ýöne gepleşmedin diýme.
gürleşmedin diýme. Sen hatta başda bir de watan haýyny dönüp dip gören adam soň özüňem bir ýaly aktivist ýaly hereket edip başladyňam, hatta şolar ýaly hökümetim tanky demetdiň ýeri gelende. Dogrymy? Yani biz sana käwirdatlary sen käwirdatlary Atamuradyň adyna alanan bolsaň sen şo wagt sen şu wagtky ýaly 180 gradus tersini gürläp oturmadyk döwürleň dol. Yani sen ilki bir ýalňyş gürlediň, soň biň ýanymyzda aktivist ýaly hereket edip gürlediň, soň ýene tersini gürläp oturýarsyň, ýene üç gap dursun sen. Yani bir stabilni adam däl özüň. Yani onu özüň döngür. Onu sen gürleşen ok diýen bolsaň, awo çünkü sen bir şo wagt Kasperovski Atamrat Safarow diýen illeşimiň bar, men saň adyny aýdanam bolsam. Sen alagada şatlyk şekif ýaly haramda berip dänim şonuň ýüzüniň efire çıkarılmagyna sebäp bolmalydyň. Sen eger bir raýatymyzyň, halkymyzyň tarapyndan adam bolsaň, raýatymyzyň tarapyndan adam bolsaň, sen ýene de şonu etmelisin. Şöyle şuna aydın. Şuna ben halkın tarafında, doğru mu? Doğru. Şu doğru, halkın tarafında olsaydım. Onda ne için siz adam da ben adam değil mi? Siz ne mi? Benim maşkalam, benim çağalarım size ne etti? Şu soruya cevap versene. Sen çağalaňa hiç çyýly işe edilen ok, men onu sana açıklaýyn. Sen o Yok, taýda dur bir dakika. O Kasperovski diýenim. Sizin niyetiniz belli. Beni çağalarımın suratıyla tehdit etmediniz mi? Yok. Etmediniz mi? Yo dur indi. Kaçma kere. Ettiniz mi etmediniz mi? Ettiniz. Kim seni tehdit etti? Kim seni tehdit etti? Suratlarını ben sana devletinin ortasına attım ha. Herkes de dolaştı suratlar. Ben çağalarımın suratı Kasperovski'den ne için aradım? Kasperovski'den ne için aradım? Onu ne tip olsa TikTok'ta yürütü bir gün sen Kasperovski ölçümüzü gitleşik edemedi. Häzir hatta mümkünçilik bar bolsa Kasperovski gelip bilýän, men sana link uğradyň. Çünkü seniňe aýtjak sorajak zatlaryň bardyr. Kasperovski'ni çağıraly gerek bolsa mesele ýok. Gelsin. Yani, ben Kasperovski tanımayanam. Ya Kasperovski orada biraz gurhunam edemem. Bilmeyenem. Bu geliyor bana mesajatça diye ki çağalarım bunun reklamı olacak. Şimdi men şu taýda şatlyk şehif forumumdaky başga bir sebäp bar. Çünkü sen diýdiň şatlyk şehifden tapdym informasiýany diýdiň. Yani watandaşlar ina sizge bir zat paýlaşmak şu taýda da. Näme wa? Nirde bi? Ina watandaşlar şu taýda näme var? Kasperovski'nin suraty var watandaşlar. Ina sen şu suraty paýlaşdyň şeýlemi? Şerali. Renkli ýagdaýda ina köýnegim hatta şu taýda renki sarydyr. Bu pasportda suraty düşmäne barannaky suraty watandaşlar, yani siz baraňyzda 3-4lik surata bir alyp barýaňyz, biram mataňyň oturýaňyzda suraty düşýäňiz, şo düşülen surat şu surat watandaşlar diňe Türkmenistanyň içinde bazı danlaryň üýşen bazasından alınıp bilinýär diňe şu surat, başga ýerden alınıp bilinen ok. Şu surata minha şu taýdaky şu surat terediň bu taýda çorny belidir we ak ýaly görünýändir. Şu surat aslında şu nemäň özünde de ýok, Kasperovskiň özünde de ýok watandaşlar. Indi sen şu suraty paýlaşdyň durunny. Sen paýlaşdyň, inhada senin getiren WhatsApp'tan zyňan nemäň? Şerali Sadikow diýip ýazdyk durunha şu taýda. Пересланное сообщение 19 dekabrda @ib diye. Yani IB'den sen gönmer alıpsın, uğradıpsın. Bu IB kim? Şatlık IB kim? Şatlık 2 domeri var. Biri IB yazıklı, birine TMT yazıklı. Şimdi şatlık diýänim şol şeýlemi? Biz soňundan şu şatlyk diýäniňe nemetdik? Bu WhatsApp'tan hem däl watandaşlar aslına teresen. Yine bu suratyny şatlyk çıkardy, bu suratyny Facebook'tan aldylar. Ýöne aslına teresen ýokarky suraty hiç ýerden tapmaga haklary ýok. Terediňinde men size başga bir zat neme deýin. Yani sen şatlyk diýdiň. Biz şol ýazylan neme basamyzda Zeynep dip bir çykýar. Zeynep dip gödüpdir adyny. Nerede şu? Zeynep. Yollar şatlyk tiften her zat garaşyk bolýar ondan. Her zat garaşyk. Ina şu Zeynep dip ýazdy, salam gowmuşsyňyz, maňa kömeginiz gerekdi dip ýazdym. Hani bir gepleşik açaýyn diýip etdim.
şol deleted account dip çıkya. Yani bu account pozulun yönü Zeynep dip ütködün senin yankı berenin. Çünkü vatandaşlar başka bir zat var bu tayda. Kaşpirovski'nin uğradığını sen pereslinle hesap şeyine değilenine sen suratı skaçad edip almansın danim gönümül paylaş. Gönümül Nuri, paylaş. Nuri ben doğruladı bak. Nuri. Doğruladı. Ben hiç kimden gizlemeyen. Ne mi onu skaçada gizli saklım yok. Senden aldım mı aldım. Bitti. Şatlıktan aldım mı aldım. Seyret, çünkü şatlık bak ben sana şunu ayırayım. Şatlık Şehiyev devletin memuru. Memur derken devletin işçisi o. Özünden bilesen hemmeyen biledi. Mesela sana bir de sorak verin. Sen o arada bir Zena'nın çıplak nemesini Facebook'a, Instagram'a koydun. Şunu kimden aldın sen? Bana İmo'dan geldi. İmo'dan gelen yok. Şatlık Şehiyev'den gelendir. Bana mı uğrattı engelle durantı. Bana mı uğrattı ben göremok. Ayın 14'ünde uğrattı bana. Sen 14'ü diyeceğim 15'inde paylaştım şu suratı. Sen Şatlık Şehiyev'den aldın şu videonu. Men önün geldim sana şu video. Senden ön geldiysem ön 6 ya 8 saat ön geldim ha. Şatlık Şehiyev bana uğrattı şu suratı. Çünkü şu videonu ne için uğrattı? Belki beni de samsıp görecek oldu. Örde böyle paylaşardıydı. Benim o önki telefondadı. Şatlıktaydım. Bana bunu yazapla uğratma. Ön şu aramız bozulandan sonra o bana söyledim, ben ona söyledim Ecemen Zagan'dan sonra engelledi. Bir ara Açya'da ben barada video çıkarıp ya yenen birileri var da video çıkarıp TikTok'una koyandan sonra linkini atacaktı. Ne mi atacağını diye bir bilgi uğrattım ben ona. Doğru. Yankı videonu görüşünüz değerli vatandaşlar İmo'dan Şeral Sadık'dan uğradıptır. Bana da geliptir. Kim biliyor yeni her şeyleri. Bana Telegram'dan geldi. Çünkü şartlık bileme İmo'da gürleşip göremek bugün eçeli. Allah şahidimdir. Benim İmo'da şartlık ne değerli bilemok. Benim kimdiğini bilemok. Sonra motoromok yönü. İşim yani seyredin vatandaşlar. Şu videonun internete çıkmağına esası maksat ayarlanmadan öz akılını başına alsın nanim önüne ölen kamera çıkıp şolar yazatlar etmesin deyip paylaşıldı. Aslında seristen doğru medilli Şerali bir monçuk sözüm bölme. Yani şu video paylaşılmağı doğru çünkü tağam o internette gidip gören video. Bana yankı halkın sesi apozisiya Halmurat Aklimovlar näme dip gürleşdiler, olar efirlerine näme dip gürleýärler. Şonu hatta men hamana özüm çeken ýala gedip görün verdiler. Yani şular ýalak şıltyk kampaniýasyny ýürüdip oturan Aklim falan toporum. Yüz açılya şular ortada Şeraliň aýdyşyna göre başgalarda da ba video. Diýmek internette düşen video sır däl. Gördüňiz mi vatandaşlar? Yani menin ama sen diýen ki videonu paylaşmamda hiç ýere kemçilik ýok. İnternette mesela sen diýen ki biz halkın adamı, siyasetçi diýen halkın önderi diýen ama sana gelişmedi şu zat. Nuri. Seyredin, bana benim sana bak. Benim sana kıslarda gördüm seçimde oyunları. Türkmenistan'ın deputatam del. Men Türkmenistan'ın aýbyny açmak üçin halkymyzyň içindäki sosial kemçilikleri, problemleri açmak üçin tapawdy ýok. Maňa öňme gelen hemme temanam açarynam görkezernam. Çünkü men işim odolu bilen gizlenip oturan problemler açıp görkezmek. Öz yakınlarında olsaydı bu zat näme bolacaktı Nuri? Ha? Öz yakınlarında olsaydı näme bolacaktı? Ya da şu ayal gördü, şu ayal gizli böyle Telegram'dan, İmo'dan sen bana atarsın, ben sana atarım geçeri giderdi. Ha, seninki primo çıkarıp Instagram'a çok özüne açsa sen onun nemesine günahına girip bilýän mi? Soňam çujoy gore kavo kim interesuýt? Soňam öz hayaty ýaly. Şerali gel eýer oturup dogry gepläli. Senin özüň mysal üçin owru bolsaň da owru adama sen owru diýende ol utanmaýaram ol uyolmaýaram düşünýärmi? Çünkü owru binamyz ol tagam. Yani binamyz ayal başgalanyň videosunu meniň paylaşmagym bilen onuň özüniň kamera öňünde eýýäm şolar ýazat etmegi we şonuň esasynda da bir giden adamlara eýýäm elden aýlanyp görmegi ol men günäm däl. Onuň öz günäsi ol. Düşündiň? Meniň maksadym o binada sen de koşulupsan Nuri, sana düşüntür bilemiyorum. Nurican, sen hem koşulup. Ol sen pikirin. Men goşulur, goşulma ol men işim. Yani
Men şu Ama wagt yanlış tutmasam, bir sene ettim o. yanlışam bolsa gatygo üns şekilli tabii. ne birazcık ayal maşgalalarımdan birazcık şoňa göre özlerini äga bolurlar. Anan Sen ýa bilen ýol beni Nurican başga bak. Bizim eýeçilik edeceğimiz ayal maşgala özümüzünki eýeçilik edip bilýäs. Başkanınki eýeçilik edip bilýämiz ýok. Seret. Doğru. Bir de bir özümün käýe çykýas tagam, men başgasyna jogap berjek diýen mok tagam. Ýöne bir daha daýdyň. Hadi başkalar hem özünü onun ýaly bunun ýaly etjek eder. Ama sen diýen ki biz halka önderlik edip hak hukuk arayız. Men türkmen hökmüni görmek islämok şolar ýazady. Birinjiden eger şol o kamera Olmaýar. oyununa oturan äri bolsady, o videonu alyp paýlaşmazdy ýa-da şolar ýazat etmez. Yani birinjiden şolar ýazady. Mesela spesial sen düşünmedin spesial sana karalamak için ettiler bu oyunu. Neymiş ben hem uğrattım. Yok. Ben uğrattım. Ben içeri çıkaramıyorum. Açıkma beğenemem yok. İstiyorsan. Teret. Benim yine bir tane video var vatandaşlar. Yani benim birinci görüp birinci çıkaranladım. Değil mi bunu? Yani bir sorum var Nuri. Dur Şerali. Yani bir tane videolar hasam yeni gördüm geldim ama bu eýýän 3-nji video vatandaşlar şu gelen video. Ahir soň men şulan birini çıkarsam şu zatdan öňe alynar diýibem çıkarly. Çünkü şonu etmesen bu zat ýaýrak gidip otur, ellenele ýaýrak gidip otur we birin men özüme awray hasaplamak, türkmen gelinlerimden şular ýazat edip köpelmegini, köpelmegiň öňe alındy belki. Şoň üçin men eden işimde her wagtam durýan, dogram etdim, goýdum hatta yüzünü zadyny birazjyk gizledim ýöne esaslar şol hereketin edilmeginiň ýalňyşlygyny üns şekilli esaslar. Neyse, inni senin aýtjak zatlaryny dinledim Şerali. Senin inni aýdan zatlaryny watandaşlar siziň gözüňiz karaat getirin. Ha men näçe sora berdim. Şu neçeni Şerali sadyk. Hakykatdan ham geçip barýan adam. Ýöne geçip barýakam sowuldum, çaý içäýdim diýen ýaly. Geçip barýaka sowulup bir sanak bulaşyp gidýär bir işin içine ýöne. Bulaşmagynyňky esasy çylşyrymly ýerinde ellänik, şuňa çenlik bolganak, şonu aşağı molanak, ha soralaryndan berdim. Jogabym öz berişini dinlediňiz. Meniň seň bilen ne başga sorajak adym ýok Şerali. Aýtjak adym bolsa soňky sözüň aýt. Menem efir ýapmakçy. Çünkü senin geçen halkyň sesindäki aýdan sözleriň esasyny 1-nji awgust aslında köp zadyň üstüne açdy. 1-nji awgustda konsulluk bilen gatnaşanlaryň üstü açyldy. Polisiýa bilen işleşýän ekenler oňa müsaçyldy. 1-nji awgustda Yeşilköy'ün polisiýanyň halk gitsin. Ben kapytalyzm. Opozisiýanyň ýüzüni açdy şol ortada. Opozisiýa diýip gören özüçe halkyň sesi Kalmaz Söýünüf Kemine Merdan Muhammedow Sapar Klimflaryň toporunyň şyltak programmasynyň üstüne açdy. Çünkü yani şu vaka hakikatdan bollumy? Bolly. Urdularmy? Urdular. Diýäki dünkü efirde de doktoruň raportyny goýup, ortaga goýup, ay ütgöjükli adam ýok. Başka bir hastany berelik adam ýok. Aýöny Esen Murat diýýäniň özü näçe degen biz onu hürriyetini, özgürlüğünü elinden alıp tutup getirbilmezse öz gelmese. Ýöne biz näçe edek çağırış etdik. Ýa-da men şu efirden çağırış etdim. Onda o Esen Murat efir gelip şolary suwda goşuluşmasaň, şu atlaryň üstünde durmasaň, senem günäň uludur. Aýtmady diýme, çünkü senem tanamyk Esen Murat. Çünkü Esen Murat şeýle bir waka bolýar, seredin. Esen Muratda şeýle bir waka bolýar. Esen Muratyň tutulandan urulandan meniň habarym ýok. Absolutno birini urýarlar, men onu ilki bizim bir ýaşlymyz var, şomuka diýip men. Çünkü göwreti zady şoňa men gapdy, şomuka diýdim men. Soň ol başga bir bolup çykdy. Biz polisiýa düşýäs, bir gece ýatýas, ertesi güni meňe ýam uzak gece men telefonuma jaň gelipdir, zat edipdir, çünkü öçürmän goýupdyr, ol zaryada ötçe. Ertesi gün bizi Pendige departman lagera uğradanlaryna, şu lagera gidemizde, şu taýda bir Arap otur, Arakly Arap otur, gaýrat etmen şu telefona zaryat goýmadan bolanok diýen. Zaryada sokýan, atýan bir ýaňyr 5-7% çünkü olamaýa şu taýda şu wagt gepleşek bolan, gepleşiň soň telefonuňy alýat diýe. Menem sokýan atýan bolun, ýanky Esen Muratyň haýwatlary bar. Sen meni sokdun, sen meni nämetdiň, men seni edişmeseret zat dip ugroza ýazdy WhatsApp'ta. Çünkü olam meniň çağırışlarymdan eşitip gelen bir raýat. Menem muňa jaň etdim, näme boldy dip.
nime etdim men şol urlon dedi, gaterot urlum dedi. Meni ismi topululor dedi. Sen konum attın ha dedi. Men şotay bardım ama meni urdular dedi. Menem konumu ne için privilegiyetine bir konum attım. Bizem şotayık bar yaz. Senem şotayık gelip bizem yollu gidip baraka kavrlaşıp bar yaz. Bizim gavatlaşıp bilem doktor mena konsulluğuna var yani. Mena içeriklik gelir. Olur bilen sanaşyan olun. Olum o tayda uğurlu ya. Son ol menden görüyor. Men hamana şon gurnaniyalak bolup bir düşünce emele geliyor. Onu da anim şon yaz ya abi. Menem aytcan o biz seni gözlep diyorsa sizinkileri bizimkiler çünkü bizim oğlunlar aytay bir gaterot urulu on kimdiğini bilem yok. Nire giden ne bilem yok diye bular. Menem aytcan hana şu nomur dero havarlaşın dip bayrama şol ortada yazyan havarlaşın şu gaterot urulun şullip. Son men telefon möçürlü ya da diye 3 günden telefon elime gelen okuyonu izinli tapyalar, gepleşyalar, kimliklerini, adını, ontunu öğrenyalar, havarlaşyalar. Son men ülenem çıkamdan son havarlaşya, men gelliyen ha biz advokatta dur koşul arda verdiyat yok men barjak gel, yok men barjak gel. Baradacık mert bolip bir onu özüne de dedik. Mert bol ho nämeden gorkyan? Ey sen urulunun bilen galacak men ne dedim. Yok men nidi arda edecek gel men hakim hukum başka hil görünüyor. Nuri bu zatlar düşündük de. Şol seni gözlemliyor. Ya pajasta gelsin ben hem gözlepiyorum. Pajasta ben o savcınızlara sizlere bağırdım. O adamın adı yok. Kimliğinin suratını zaten ben senden aldım. Doğrusunu doğruydu. Savcıya gösterdim. Beni şikayet edecek adam varsa şu adam bilen kavgaya ben başladım dedim. Toka arkasını ben şuna baklaşkanı attım dedim. Ağız açık su baklaşkanı attım dedim. Ondan sonra ben sakiptimden urdularım deptilerim yere düştüm dedim. Asıl bu adamın engeye dövüldü. Bildiğime göre engeye dövüldü. Suratını görkezdim. Suratı vardı. Engeye dövüldü. Nerede şu adam dedim. Şu adam neredeydi? İstanbul'daki arkadaşlar şu nemeden Adalet Sarayı'ndan şu videolar var. Alayın gayret edin. Alayın inni. Men barmasam bolmayanam olsa siz gayret edin. Şoňa barıp Farhat dur deyip sen ne de şu 1 terabaytlık hard diskem ba. Satın alıptım men şonu yürütü şu videonu almak için. Şonu hemen alın da Adalet Sarayı'ndan alın bir de görelim şu videoda kimler urttur, kim ba, ne hil oluptur şu videolar bermeni hak hukuku neme almanı hukukumuz var sizin. Alın şu videolardan ilgilere verelim paylaşalım. Oldu Nuri biraz giyeceğim oldu. Ben ertiyirden şehir dışına gitmeliler. İşim var. Benim 1-2 sene soram var Nuri. Mesela yine halkam duyuyor. Ögünü Farhat çıktı da ay enanı palan edin odur budur özü hemen engellep koydu. Hemen zaman engelleyeniz yalanı yok doğru. Ben sen hemen engellep koydum. Ben engelliye sözün var ha Şerali. Engelliye sözün dön var ya adadık doğruyum da aytsak. Men seni var ya akşam açınni payış sözünü dinlemeye borçlu değil. Payış söz ama ya siz efirde ben alayım adam o. Ben sizinki aldım. Siz efirde çıkıp beni atacağınızda kırağı sessiz alıp koyup payış söz indi şuna gelelim. Mesela örnek ettiğiniz iş özünüzü neyle küstü ediniz? Benim ayalım küntü, eceme asıldınız. Yine ne ettiniz? Sen ayalına küntü diyen yok. Sen ayalına küntü diyen yok. Sen ayalın hayır bu arada İstanbul'daki ayalın mı ya Levap'taki mi? Lebap'taki ayalma, İstanbul'daki ayalma değil. Lebap'taki ayalına neyme değildi? Senin gayının arkası bilen senin biz onu al diyemiz o var. Gayının arkası bilen senin kargo vurup da dedip şey diyorum yine bakın, bu ayalına. Şöyle durun bir cemiyet. Gayının arkası bilen Allah'a şükürler olsun. Gayının biliyor adam sen. Gayının söz yok. Senin şol gayının senin Hayır senden. Yalan gürleme Nuri. Bu yalanın hamsı bu dediğin. Yalan gürlüyorsun. Tamam dinle de yalan konuşuyorsunuz. Ben bunu yapsı bu dediğin sana. Ben gayınlarımın inneçe nemesi geçen o. Anladın? Kargonu ben kurdum ben. Kargonu kurduğuma yek özüm. Bana kömeveden adam hakkını yemeyin. Türkmenebat kargonun başlığı maksattır. Kargonu kurup veren bana. Şundan hemmeyen bilsin. Besplatna hissasız yanımda durdu. İlk yükümü taşıyan adamım şu. Türkmenebat kargonun patronun maksat diye sayatlı olan vardır. Benim ne konsolluktanın hiç kim kömürden gayrini bitmedi. Hiç kimeden yok. Sizinki yalan onu yapsı bu dedi yani. Yine azrinde dur. Sen dedin ki senin Türkmenistan'daki ayağına hiç kimse diyen yok. Dur Sultan Hanım çıkıp ne dedi?
sen Türkmenistan'da ayalın küntüçülük edip veren sen haberin var mı deyip ayttı. Doğru mu? Ana ben sen dinledeyin de dur inge olsun ben seni dinledeyin şunu zapisini. Aysi telefonda dur. Nämçün sen nämçün menden sorayan onu? Nämçün menden sorayan? Ha bak sizin bak. Size ben boşuna efide söylemem. Yo onu dur onu maksat Türkiye'den dur. Onu dur onu senin maksat Türkiye'den bilen bile gezip görün adam. Benim maksat Türkiye'den verecek sorumu senden vereyim. Sana vereyim onu. Onu benim sana vereyim. Benim bile gezip görün adam ama düğün için arkasında durmak gezer. Doğru bir cemiyet. Men maksat Türkiye'den bilen neler değil. Dur. Florlaya dedi. Öyle 700 dolar florlaptır dedi. Siz yalancı o siz. Benim sen ya olacak da şu an. Dursana ben yalancı ama sen subut edip bilen o. Ben sizden subutumuzu tamam dinle. Videolar uğrattı dedi. Senin maksat Türkiye'nin adam bile arkasında hareket etmiyor adam ama sen cevap verin. Bak ben sana şunu cevap verecek. Maksat Türkiye'nin ne çekecek size çıkıp Ece bacı samsık gurunlar etti. Ben sana ne mediydim? Ben Türkiye'nin özüne canlıdan ne çekecek açtım dedim. Özüne aynen yüzleşik görün ne çekecek açtım. Sövünme dedim. Adam akıllı gürleş, sövünme. Böyle sen devlet tutasan, devletini tutasan, onu tutasan, bunu tutasan hakkın var, karışmayan. Ama sövünme. Doğru taraftan gittiydim, sövünme dedim. Ben ona arkada senin adına düşüyor mu? Arkada şöhret yollar açılsın nemesini maksat Türkiye'ye. Ben ettim yani gizlenmem kaçıp kayttım dedim Türkiye'ye. Dedi ben ettim dedi. Kaçıp kayttım diyen o yadıma düşme ben ettim deyip mahalle işine aitti. Her efrazada bağlansa ama açacak ben onu. Korkacak değil. Tema o değil. Sen sapıtma. Sen soradın mı sen? Sen soradın mı sen? Sen soradın mı sen? Soradım yine men ettim dedi. Men ettim dedi. Ne meyecek? Urayım mı söyleyeyim mi ona? Yalan diyeyim mi? Ne mi diyeyim? Ha ben yine yalanını yine dedim. Ya başkalar edip falan filan dedim ben ona. Doğru da. Dişini gep burun edemezsin. İstanbul'la arkada şöhret yollar açılsının baş kahramanı maksat Türkiye'nin ben bak onu karıştırma Nurican. Sen bana sorak verdin ama ben baradım. Ben cevap ver oturuyorum. Siz indi ettiğiniz yalanlara nasıl cevap verip biliyorsunuz? Mesela onu efirinde dedim. Sen dedin ki sen kaçıp yiyorsun. Sen boksun, sen eylesin, sen beylesin. Ben hem dedim dostum al efire öçürme. Gittim ben sana subut ettim mi? Ettim. Hazıram Dur Sultan'ın ben sana şovun senin efirinde aittiği gürünlere koyup vereyim mi? Ben zapsedip aldım onu. Men sana 100 sanak onun has vacip yalanlarını suud ettim şu an. Sen şuun içinde bir edegem şu topulun adamların birinin bir açmadım dedim. Sen o küntüdiydi, yalanlıydı, eydiydi, beydiydi gürünler var ya köçe gürün onun sen. Nuri köçe gürün senin gürün köçe gürün o benim namusumdur ha. Benim ayalım onda senin ayalın küntü boyla mı şunu aldıysam sana? Mesela ha? Sen dayanıyor musun gepe? Dayanıyor mu? O köçe gürün değil mi? O köçe gürün değil. Sen kaçmaya çalışıyorsun. Yalancı çünkü senden. Sen yalancı çünkü. Yalanınızı boynunuza koydum. Birinde bir cemiyet dur. Yine şu yalanaydım. Şogun kemineye DAF raporu men verdim. Yalan böyle. Farka dögünü o kaka kim o? Allah Murat Rahim'le çıkan Ankara ilçe olarak beni tayin edecektiler. Kurbanlığı öyle etti böyle etti. Yine yalan. Ağzının sağırsı giden o nereye elçi olacak? Nerede yalan? Dursana. Sen var ya Seret. Mesela yine şu efirde yok adam vardı nemesen gün efirde ne çıkarıp görür yani. Farhat bile verdin mi? Dur. Farhat bile. Dursana. Böyle şuna gelecek Nuri. Bağışla şuna gelecek. Bir dur ya. Of. Dur. Karaştı karada dur. Sen efirden çıktın şu an. Ya gelip Farhad'ın sorunu menden sorayan Dur Sultan'ınkine tutuş 6 milyonunkine menden sorayın bolundu ora. Men näme o sana? Men näme sana? Şerali sen garada dursun şu wagt. Sen gaýer otursun aňardan bolýan sen efirde görnäň ok şu wagt. Men sana bir aýan efir aljak täzeden. Ýöne şutaýdaky ýok adamnyň soraglaryny menden soramo. Menem sana onu Türkmenistanaky çepekçileriň ve beyleki Gülşad'ın yine Zalina'nın yine beylekinin şahatlık şekifinin sorulun sana men vereceğim onu. Sen şuna cevap verebiliyor musun? Yüzünüze basyan. Tamam.
Dinle. Nuri, Dinle bir. yalancı sizler. Yüzünüze bastım mı neçeyse bastım. Yalan gürlemem. Menin maskalama. Bol ya biz yalancı olsak sen yalancı diye diyor. Subut etme. Nuri subut etme dostum. Subut etme. Akça cüce kalmasın. Subut ettim ben sizlere. Sen subut ettin. Sizlere soracak Nuri. Bir cemiyette kayıştın ben çıkar ya çıkam. Ben diyecek olayımdadım şu. Mesela men sana bir zat diyen hemen bile topulayamaz. Mana. Sizlerden biri mana bir zat deyse ben gelip sana Nuri sen ulurak şu adamın şunu yalaydı oturursan bar özünden soraydı. Sizler adaleti, hak hukuku arapıran adamlar değil misiniz? Ova. Bunda hak bu adalet mi? Bu hak mı bu evde oturan zatlara? Seredin ne? Bol ya cevap vereyim mi? Ver. Cevap vereyim mi? Aha. Senin şu adeşinde efirlerde onunla bununla sana her kim toplayan olsa her kim seni arada ölçü bilen de adı var. Şonu oraya. Onun da hakkı var. Näme olur menden sonrasın bolman. Böyle sorasılar ama ben kaysı birinin gidip ayalın küntü. Ya onun böyle bunun böyle kaysı birine gidim. Özü var arada gürledim. Bak özü var arada gürledim. Subudu bilen gürledim. Özü var arada. Dur Sultan diye ki ben haçan al kaçtım o bu. Ben krasiye kaçtım. Şerali sana var ya bir muçuk ruhsat ver. Sana onu ol Türkmenistan'daki ayalım üçün diyen ok. Ayalım deyip sakla oturan İstanbul'lakin üçün deydi onu. Düşündün? Nurican, Kayış Doğanım. Kayış ben sana zapisini dinledeyin de. Dur az tapyan ben dur. 2 minut şunu ölçülme toka. Az tapyan ben dur. Var mı? Zapisi. Sen tapta gel. Vatandaşlar görýäňiz men ha. Yani iň esasy delil özi şu iş alıp baran adam, şu 1 Awgust meselesini öňüne çeken adam ýöne näme üçin toplular bilemok diýär-de şeýtge. Men bilemok ýurşup durlar diýär. Näme üçin toplulanlaryny bilemok, kimdigine bilemok diýär. Indi sen gelle anan şu sözüne. Olar barada bir kelam açy bilenok, aýdy bilenok, aýtjagam bolanok. Bolmasa şu hereketin başyny çeken adam ýaly bolup görünmümi? Görünni. Eger sen şu hereketin başyny çeken adam däl bolsaň, onda näme üçin ESKO'nun telefonuny owurladylar? Näme üçin telefonu ESKO seni çekýär, bir topar oğlunum oň ýerine düşýär. Bu soraga jogap berip bilenok. Näme üçin onda sen beýleki topulanlar barada, näme üçin sen şu neçenni bir kelam aýdan ok? Näme üçin aýdan ok? Şolar barada men vatandaşlar men şu geçip bar ýadym bolan şeýle boldy. Men bir bilmän bir nemäňe üstüne bardym öýgen. Ýöne men şu beýleki topulanlaryň käbirlerini tanayan şolar çykarjak size diýip şolar ýaly gürlemedi. Gürlän ýeri ýok. Diňe biz biziň ýalňyşymyzy gözleýär, biziň nemämizi gözleýär. Hatta şu öz dilinden syptyrdy o gelnejelere deýmäň o diýdim diýe. Sen kim o diýmeli olur? Tanaya diýmek vatandaşlar. Tanaya diýmek. Sen kim o diýmeli olur? Deýmäň o diýdim diýe şu ağzymdan syptyrdy onam gelnejelere deýmäň o. Belki gelne men bolsam men hiçsin tanamaga doğrudan öz aýdyşyna görä. Belki gelnejeler biledir o urup duranlar bilen. Sen nerden bilýän? Biziň tak aýdamda o saňa gelnejelere biziň tarapymyzda urup duranlar bu tarapda. Sen nerden bilýän onu? Diýmek görýäňmi çapraz sorgulama etseň öz sözünde çykyp dur. Ýöne şu zatlara sorulara jogap berebilen ok ýöne menem howlukdan adalet saraýyndan şu videolaryň çykmagyna bir an evvel adalet işlesin. Yeter artık Recep Tayyip Erdoğan. Sayın savcılar yeter artık. Adalet işlesin. Adaletin işlemesini istiyorum. Gel vatandaş senem. Gel vatandaş emezeyim. Maşinik normal alıp gürlesem men sana haýsy sorana jogap berip bilema. Ine gel böyle gel. Senin ýene bir ýalanyň. Sen ýaly sewuny oturanlar bilen meni agdym deňe oturjak. Ha görşüňiz ýaly porta uğrady. Porta oturan illeşimiziň mara vatandaşlar özüňiz görüň. Türkmenistanyň her bir raýatyny şu taýdan aýdýan. Şu soraglaryma jogap berilmedi. Meniň esasy soraglarymyň ödenem şu taýda ýatyr. Näme üçin şol adamlar tanamayan bolsa-da, şol adamlar barda bir kelam aýdan ok, käbir bilýän zatlanma diýdi, ýöne wagty gelen aýtjak diýe gizleýär vatandaşlar. Diýmek pazarlyk içinde. Men şeýle bolsam, siz hem şeýle bolarsyňyz. Şoň üçin meňamda boluň, şeýle beýle pazarlyk içinde bolmaly, bolmasa şu wagt aýtmaly tanamayan adamsyny bilýän zadyny näme üçin aýdan oganda? Aýdan ok vatandaşlar. Şonuň üçin hem
Şulay firşonuk bilen halmasyon şyltyklary, tökmetleri we 1 awgust meselesi boýunça şuň 1 awgust şu mesele çekmek istedim. Bu mesele şeral sadyk şunam däl ýene öňümizdeki näçe wagtyň dowamyny açylar. Bu şu wagt açylmadyk bolsa, bu biziň ýalançylygymyz görkezdenok adalatyň hayal ýöreýändigini görkezýär. Seniň düýnüň barmagyň biziň elimizde delil bar, mahkemeň karary bar. Mahkemeň karary boýunça gepleýär bizem. Sen gözlenip görmüşiň, ýazylyp dowrataýdy. Näçe gedek mahkeme gelmänigi üçin yakalama karary çykýar. Eger biziňki ýalan bolsa, sen näme üçin onu näçe gedek çağırış edilende barmansyň, yakalama karary çykýança. Yakalama karary çykýar diýmek, öz telefonuňda geden ok, öz nomeryň, öz adyňda däl, adresiň belli däl, ikamet adresiň bir ýer, ýaşan adresiň başga bir ýer, ulanýan sim kartaň başga, elbetde adalat sen tapmazda bolmanam. Soňundan men bardym diýe adwokat bilen gepleşýär, zat edýär, görýär, hemme zatlaryny da men bardym diýe. Neyse vatandaşlar, şunluk bilen efiriň soňuna geldik. Yani Şatlyk Şyhyf diýilen haramdadanyň Türkmenistanyň içinde ýa-ni pasport maglumatlaryny alyp biljek derejede rolunyň bardygyny Şeral Sadyk açyk görkezdi. 1 awgust meselesi boýunça bir giden zadyň üstü açylyp otýar. Nesip bolsa Instagram açylar, açylmaga da dowam eder. Aýdyljak dat bu torda vatandaşlar sag bolun, salykda görüşelim.